Hoş geldin senem Hydyr Annamyradow. Gözüm uçup duran seni görmedim de. Kaçandan beri sana garaş oturandım. Yoğunluk, yoğunluk ne demek? Ya Allah aşkına birisi bana anlatsın. Yoğunluk. Nerede yazılı yoğunluk dep? Anlamadım. Teşekkür ederim. Berde mezar bulmak kolay değil. Teşekkür ederim mezar bulduğun için. Sağ ol. İnşallah menden öň sen gidersin. Ha, işpiyonluk. Şu işpiyonluk ne demeyi Hydyr bilmese menem bilinmen. Doğru normal adam gelmedi ya. Özüne mezar aktar bilýär, mezar ýeri. Sen Türkiye'de mezar ýeri bulsaňam çok şükür edesen. Bu gidişte. Her kim her kime bulunmadı mezar yeri. Gerizekalı. Ancak böyle susturulacaksınız. Tahta samolyota binip uçup ürünle gezip. Doğanlar yayını paylaşın. Birazcık adam köpelsin. Sonra cevap başlasın. Standart hoş geldin. Dağına görünen yok. Allah havada gezer. Aynen öyle. Buyur. Buyur Melik Kaya. Sen dinleyin. Buyur. Onu konsuldan soruyorlar. Bizler denemez. Bizler uzak kollar çıkarmadık. Bizlerden soramam onu. Kim o kanunları çıkaran bulsa hakları, kanunları şulardan soranlar. Kim elimizden haklarımızı alan bulsa şulardan soranlar. Allah Murat Rahım'ın kim ben çıkıp bunun önünde e, yanında e, efir edip. Kim o? Bu mu indi verecek sorağı? Benim normal bir sorak verasına karış oturma. Aynen, aynen emir ediyor. Ne sorağı ya? Benim sorağı garaj oturtma. Normal bir sorak gelir mi de. Seniň Allamyrat Rahimiň kim? Özüni žurnalist dep, Halmyrat agaýny Halmyrat agaýda-da žirna şluşka dep. Normalny žurnalist bolsa şunça awpy tupam boldy Türkmenistanda. Nime çykyp bir zat aýtmady? Nime üçin habarlarda çykmady şuny? Madem žurnalist, nime üçin habar bermedi? Merhaba Ali, merhaba. Teşekkür ederim, merhaba. Hoş geldin. Sen de adam yerine koyup yürüpsüler. Teşekkür ederim. Kaç yaşlarsın sen? Bu tanışma programı değil. Tanışma programı değil burası. Yaşın kaç, adın kim? Yanlış adrese geldiniz. Onun sabahla, sabahları Seda Sayan'ı izleyenler. O zatları soramak için. Aynen. Nerede çatlak bulsa bizi buluyor ya. Tövbe estağfurullah. Bekar olsan sahibine e, sahibine näme diýdiler al şunu kavuşsunmy? Bagyşlasynmy? Sahibine bagyşlasynmy? Ne yapalım bekar bolsan? Sabahlary ýana Seda Sayan bar programy aç ana şonda tanyşsaň, evlenseň. Yani ne güzel olurdu vallahi. Hadi şutk storoну. Серьезно bolaly. Normalny soraklar beriňde sorak jogap alyşaly. Ali sen ýene bir normalny adam dese senem çatlak çykdyň. Aman sen tahta samolýota mindirin da. Uçuý biri. Bizer diňle. Hadi iyi geceler. Hadi. Yat dinlen. Детский время кончился. Hadi. Ki hem soruyu sen oluşturacaksın, sen soracaksın, sen o mesela dur bir, bir dakika. Bir yere gel. Salowmaleýkim Tuğçe hanım. Aleykümselam, hoş Haýyrly geldin. haýyrly agşamlar. Oňatmy Sag goňşuňyz? ol, isterim. Işiňiz Sag ileri. ol. Sag ol. Bu gün näme tema düşündirýäň Tuğçe hanım? Tema sorap Halkymyzyň cevap dep. halkymyzyň gözi açyljakmy ýa nätjek düşünjek bolýarmy ýa şol jahyllygymy? Şu men hazır şu bir e, şu sorap emele geledi de. Bize türkmenler azatlygymyz nähili azatlygymyza nähili kowuşmaly? Nähili alyp bileris azatlygymyzy? Azatlygymyzy almak üçin Tuğçe näme etmeli? Ine bizden hem Erkinliğimizi, azatlygymyzy. Aşakda ýazýar sorýarlar da. Indi biz dogry näçe ýyl bar 100 ýyldan gowrak ýagny 30 ýyla hasam beter gulçulyk. Ondan öňem gulçulykda biz. Gulçulykdan çykjak bolsaň ilki özüňi tanamaly. Azatlykdaky adam nähili ýaşaýar, gullar nähili ýaşaýar. Şony tanamaly esasy. Özüňi tanamaly-la. Aýna seredip görmeli. Şu wagt Türkiýe azat ýurt. Azat bularyň biz bize görä azat da Ýewropadan pes ýene bularam. Ýewropa ýurtlardan pes, ýöne bize görä bizden beýik. Biz gör nol gulla soň. Şony özüňe sorag berip, sorag berip görmeli, düşünip görmeli. Onsoňam nädip çykmaly? Çykmak ugram özüňe ynamdar, ynamdar adamlardan 10 sany onluk jemlemeli. Onluk 10 adam bolmaly. Ýekäň türkmen aýdýar, ýekäň çaňy çykmaz diýýär. Şonuň üçin 10 adam, 8 adam bolmaly. Özüňe ynamdar, birek-birege ynanýan, guwanýan adamlaryňy jemlemeli, agzybirleşmeli şol onyň bilen. Onsoň ol onuň aňyrda ýene on jemlemeli. Ol onluklaryň hem hersiniň bir onlugy bolmaly. Şeýdip jemlenişip, jemlenişip, agzybirleşip birek-biregiň arkaňda onluk diýmegiň özi e, bir-biriň arkaňda durma, durmaly. Onuň birine bir wagt diýse, ganyňa çykyp lällänim arkasynda durmaly. Şuň ýaly 8 sany 10 sany adam toplanmaly da şu Türkmenistanda şuň ýaly 2 adam bir birin toplanyp bilermi? 2 adam bir birine inanyp bilermi? Ya edil her inanyp bilenok, şo inandyrjak bolmaly, düşündirjek bolmaly. Öz özlerine inanmaly la. Gulçulykdan şeýdip çykmasaň başga çykalgasy ýok Tuşanyň. Özüň özüňi gulçukdan çykaryp azajyk bir diňlemeli, okamaly. Esasy diňläp başarmaly. Diňläp başarmasaň Şu duruma getirdiler bizleri daže dogan dogana, daže ene ataňa ynam kalmady hazir Türkmenistanyň içinde bilermisin? Dogry aýdýaň, dogry aýdýaň Zülfikar. Her ýer ýany korky korky içinde e, şu meni satarmy? Men biraz Azat gürlemäge başlasam şu meni satarmy dep gorkup ýörýärler Türkmenistanyň içinde. Muny spesialno etdiler. Bilerek etdiler. Hawa bilip etdiler. Ony özüňe näme bolmaly özüňe. Ýok, ýurduň içinde dem ba. Ýöne adam bolsa badyr ýöne olaram içinde satýanlar kände. Şolar tanasa, şolar tanamaly, tanajak bolmaly. Satýan, satýanlar. Ony ýanyňa gelende bilip bolýar, ony gowja analiz etseň, Diňleseň bilip bolýa. Sebäbi oňňan adamlaň o sözi bile o sözüň bir-birini çatanok, baglanşanok. Ýalançylar-da, kezzaplar. Şu gün gürrüňi erteki gürrüňi deňeşdirseň deň däl şolaň gürrüňi. Şeýdip bilmeli ony. Analiz et, esasy analiz edip başarmaly. Ene aeroporta gitdi, malades oglanlar. Nätdi? Birini bir at diýdi, ony daşyny üstüler, on oglan ony nätdi ýaňky? Şonuň işgäri Aýmyrat diýilýän gaçyp ketegine girdi. Peki sence neden öyle davranıyorlar dedi vatandaşımız. Burası bence önemli olan. Peki sence diyor neden öyle davranıyorlar? Kim davranýar? Hökümetmi? Ya Türkmen, yok. Hayır, hayır Türkmenistan içindekiler birbirine inanmıyor dedim ya satıyorlar birbirini de. On adam birlik agent. On adam bir agent goýdular. Ony ýörite gurnadylar. Indi edil häzir agent ýokdur hem ýöne bir wagt etdiler de şony türkmenler şo bir-birini satmany gowy görýär-de. Aramyzdaky agzybirligi ýörite aýyrmaly. Agzybir adamyň agzybir agzybir milleti döwlede e, diktatura ýöredip bilmeýär. Ilki agzalary bozmaly, birlikleri duşman etmeli, ondan soň diktatura ýöretmeli. Neden diye soruyor. Neden şu hazırki siyasetini, hazırki hükümet siyasetini devam ettirmek için? Neden? Başka ben başka bir neme görmeyen sebep. Hawa, dowam Hazır etdirmek. Şonuň üçin. siyasetini devam ettirmek için, ayakta kalmak için. Hawa, ana, dogry aýtdyň. Dogry aýtdyň. Halk agzybir däl bolsa, bir-birine jemleşip bilmese, olar diktatura ýöretmek aňsat bolýar-da. Tamam. Oňa geleni ony ýamanlap, buňa buny ýamanlap oturmaly. Aynen öyle. Halk neden öyle? Halk neden öyle? Halk Jahil. neden öyle? Ylym bilim ýok. Ylym bilim ýok. Halky nätdiler? Halky bir bir bıraktılar. Aç. Bir, sadece bir ekmeği düşünsün. He, sadece çörek düşünsün. Gitsin o çıra dursun. Karnı aç. Sen karnı aç diyorlar. Şu sadece karnını doyurmayı düşünsün de başka siyasete girişmesinler, girmesinler, bizim işimizin arasına girmesinler de e, sen halkı aç koyup yine şunu ettiler. Başka da düşünüp Aynen öyle. Karnın aç bolunca başga zat düşünüp bilmeýäň. Aýna başga bir şey ýok. Ertiriňi alada etdiler. Ertiriň ertiri nädip geçerkä? Bu gün näme geçdi? Ertiri nädip geçerkä diýip pikir edýäň-de. Karnyň dok bolsa soňra biraz syýasete garyşyp başlaýaň, hakyňy sorap başlaýaň, düşünip başlaýaň. Bu näme üçin böyle başga ýurtlarda bir mesela bizler ine ýurt daşyna çykdyk görýäs, deş-töweremizi görýäs. Nähili hakyny soraýarlar, azat, azat insanlar konuşýarlar, azat geplep, erkin. Ama bizen Türkmenistanda oň ýaly zat ýok. Sadece gitdi, karnyňy doýurmak bilen işiň, sabahdan akşama kadar karnyňy doýurmak bilen işiň. Soň nähili düşünip bilýäň bu zatlara? Bir mysal getirip bereýin Tuğçe hanym. Şu taýdan şolaryň nähili neme edýänini, işini Türkiýede men gören zadym da Türkmenistanda men hiç göremokdym. Her altynjy gün bazar güni, her bazar gün deňiziň kenaryna çykyp ýa iläklere çykyp oturýandyr türkler. Çagajyklaryny alyp. Üýtgeşik adam da baglyjak, towujak, towujak iýýärler, dynç alýar-da. Nasıl çagajyk şeý bu keýpi oturýarlar, dynç alýarlar. Eý Türkmenistan etdiňmi şony? Türkmenistan bir bazarda etdiňmi şony? Orada ýyl boýy, ne, ýyl boýy, ýyl boýy men ýekeje gezek çagalarymy çöle äkitdim. Çöle owa, çöle gidesen başga gitjek ýer ýok ki. Ýekeje gezek, ýekeje gezek. Awaza bolýar her zaman. Awaza kuruldy. Her gezek. Awaza, awaza da bolýar. Kim kuruldy? Kim üçin kuruldy? Normal bir vatandaş gidip bilmeyecek bolsa onça bir e, bizlerin haklarımızdan bizler nalog zat aladylar şu zatların hasapına kuruldu şu zatlar hükümetin hazinasında. E kan ne üçin bize öz normal vatandaş gidip bilmeýär şona? Özem aýtdy, Awaza gurlanda, her bir türkmenistanly ýylda bir gezek, iki gezek dynç almana haky bardyr, hakly, o hakly şo derejä ýetirjek diýdi özem. Aýdan sözi. Oňa güýji ýetmeli ýa-da ýylda iki gezek şu taýda dynç almana ýagdaý bolmaly diýip aýtdy. Prezidentiň aýdan sözi 180 gradus tersine işleýär. Sadece ýukarda oturanlar iş nämeler e, hekimetiň üstünde oturanlar gidip bilýär oň ýaly ýerlere. Bizleriň ýa mesele gitmeýär, owaza gitmeýär. Olaryň hemmesi gidenok. Olaryň hemmesi gidenok. Ama işçilerden pul tutýarlar şu awaza üçin bilýäň değil mi? Ha bilýän. Aýlykdan men işläp gaýtsa işlän wagtdan tutýarlar. Aýlyklardan aýlyklardan kesýärler. Nime edýärler-de, e, hökman gidäýmeli edýärler. Hmm. Hökman gidäýmeli. Bu onu onu şu sana pütýoka edýär. Ony edara töleýär puluňy. Ona senden hem ýuwaş-ýuwaşdan edara tutup alyp galýar ony. Her aýda 100 müň, 100 müň, 100 müň ýylyň dowamynda üzülişýär şoň bilen. Aleyküm salam. Hoş geldin. Buyurun Türkmenistan. Sizi dinleyelim. Salam aleyküm. Parahat dogan Aleyküm sana da selam. Oňat salam. gowmy dost? Gowy dogan. Näme, şu gün daňdan jaň edip başladym, gürleşesim geldi-de bir hepdeden bäri öýdäkiler bilen gürleşip bilmeýän. Onsoň gaz berdim, gaz berdim öýdäkilere dedim gidiň ATS-e. Madem dedim e, Wi-Fi-ye pul töleýäňiz, näme üçin Hawa. işleýän ýok diýip prosta bir soraň diýdim. Hmm. Gorkmaň diýdim. E, sögündim, sögündim. Bullary en soňunda razy etdim. Gitdiler ATS-e. Şu Dänewdäki ATS-iň nemesine, merkezine. Soň Hawa. barsalar näme diýýärmişler-ä? E näme üçin işlän ýok, biz puluny töleýäs her aýda zat diýip spokoýny gürleşse diýýämiş. E şu taýdaky bir e Aşgabatdaky ullakan bir wyşka ýykyldy, şony düzeltýärler diýýämiş. Beý, be bakalım. Ýemin ederim ýa. Ýa aslynda bar-a. Ýalanyňyz ýesile. Aslynda bar-a dogan. Şuň ýaly bir neme başlatmaly, kampaniýamy bir zatlar başlatmaly-da dogan. Hemme kim gitmeli şo internet ulgamlaryna. Soňra serediň ana düzelmeýärmi soň şu internet. Hemme kim ateise gitmeli, öňüne gitmeli. Sen puluny berýäň o pul. Hawa. Işlemeýän internete siz näme o zat dälsiňiz o. Pul töläp. Samsyk dälsiňiz. Gidiň soraň näme üçin işlänok diý. Ýa pul berýän pul. Aňsatlyk bilenmi tapylýar pul? Hawa. A pul, sen sen. Mysal üçin elleňde işletjek bolup 100 e, manatda işgär tutýaň, olam işlemän gitse pul bereňok şoňa. Şo ýagdaý-da. Şo ýagdaý. Ýa özüň gitseň gürleşip, ine million manada ýer agdaryp berjek diýýäň, gidýäň. Barsaň, otur agdarmaý çaý içip gaýtsaň saňa pul berenok şol adam. Şony düşünmeli. Ýok, menem Sen oňa boş pul berip öýdäkileriň şo gaýdýaň. gepe ynanyp gaýdanyna haýran. Ha. Aşgabatda kollaka Bu wyşka işi ýykylypmyş diýýärler, ony Bä. düzeltýärlermiş diýýärler. Näme dep aldatsynlar başda? Näme dep oýalasynlar? Halky bir zat oýalamaly ýa, ýalan gepler. Hawa. Ýazyk ýa. Ýöne Şurada bir watandaşymyz gaty gowy e, näme ýazypdyr-da, komment. Çok Haýsy oka? hoşuma gitdi. Haýsy? Ve onların mutluluğu için savaş veriyorlar. Bunu bile anlamaktan aciziz diye. Başyndan oka. Aslında burada konu iş insanları çok mutsuz diyor. Ve onların mutluluğu mutluluğu için savaş veriyorlar. Bunu bile anlamaktan acizdir. Aynen aynen. Orasını okumamışım. Ellerine sağlık, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Böyle yani gowy pikirler bilen geliň-dä. O Adyň Aynen. näme, yok familiýaň näme, nereden sen o çaga mısınız o samsyk bir sürü. Yaşın näçe? Sümsük köpekler. He. İşte bize Ya halkın gelinler düşüncesi fikir bu kadar. alışalım, fikir alışalım, gürleşelim. Hawa. Azıcık akyl akyl aljak Bu bol akyl çözüm goýulşy. halk bolup bir Hak çözüm gözläli bu kemçiliklere Hawa. çözüm yani Evet şu internete. Ýaňy aýdyp geçdim hä dogan. Hemme kim Hmm. öýündekileri razy etmeli şuňa. Gidiň ATS-e. Kimiň Wi-Fi-si bar bolsa, indi işlemeýän bolsa gidiň. Goňşuňy da alyp git. Ýagny sen jenaýat işlemeýäň. Sen gidip Hawa. puluny töleýän Hakly bolsaň näme üçin hakly işleýän ýok diýip sorýaň. soramany başarmaly. Her bir Aynen öyle. watandaş. Aynen Talap Git öyle. etmeli, sora. talap. O seniň İşte dogal sen hakkyň. halkımız sesini çıkarma için şu zatlar başımıza gelip yürüyen halkımız näme üçin sebäp dep soramaýaly. Ine şunun üçin bu günlere günler yaşatmız. Bahar, saňa aýdyn şu gün garaçy öýdäkileri nämä ýolladym. Internet işlemeýäni üçin ATS-e baryňlar dedim. Madem sizler dedim Wi-Fi-iň puluny töleýäňiz diýdim. Gidiň nany näme üçin meniň Wi-Fi-im işlänok ýa-da bir problemasy barmy Wi-Fi-imde diýip soraň diýdim. Zordan razy etdim bulary. Soň gidýärler Dänöwe näme merkezine barýarlar, soraýarlar diýýärmiş ki, näme merkezdeki, Aşgabatdaky ullakan wyşka bozulypdyr, ýykylypdyr, şonuň remondy gidip barýarmyş, şonuň üçin işlänokmyş internet. Öýdäkilerem ynanyp yzyna gaýdypdyr soň. Başga näme diýdin? Ya sizin İşte yapacağınız işin var ya. Ya halkı bu kadar cahil ettiler ya. Vallahi şaşırdım ya. Gerçekten. Hakkını sorma bile cahil, hakkını sorma. Bilmeyeler, Ya bilmeyeler. aslında Hakkı, Ama hakkı diyen, ama hak diyen nemeliğini bilmeyeler. Hakkın nemeliğini bilmeyeler. Ho, yok can brother. evet ama Hakkın nemeliğini onu bilmeyeler. näle düşünýärler? Men aýdyp geçeýin mi? Hakkını sora diýseň näme? Prezidente protiv gidýäňmi diýip sor pikir hawa, edýär. hawa. Git, gidilýärmikä Hawa. diýip pikir edýär. Hawa. Ya muny zatdan primer alyp bilýäs şu Wi-Fi-dan serediň-ä doganlar. Wi-Fi-iň bar her aý 350 manatmy 450 manatmy pul töleýäň. Işlänokmy gidip soramak seniň dogal hakkyň-aý şuny gaýta-gaýta aýdýan dogal hakkyň. Git sora näme üçin işlänok ine bärde internediň işlemese göni Türk Telekoma ýa-da Turkcell-e jaň edýäň-ä. Hawa. Hawa. O anynda düzeltýärler. Dogry. Hı. E olaryň şoň ýaly mümkinçiligi ýokmy? Puluň puluny berýäň-ä sen. Näme diýýäň, ol beýdýäň ama, aý Türkmenistan bar, bolanok diý. Türkmenistan näme başga başga planeta adamsyň, hökman bolaýmaly. Ine Şurada şurada bolýan, bir şurada bolaýmaly. vatandaşımız yazan da o kesinlik yo kesinlikle yalan benim ecem gitmiş yaşlı gelecekmiş e, insanmış Wi-Fi işlemeyemiş. Gelip gitsin son diye. Gelip gitsin son işleyecekmiş. Ya ya onun gelip gitmesi bilen internetin ne alakası var? Ne ne Ay ne gelsin alakasy bar ya? gitsin gideceksin yani onun bilen ne internetin ne alakası var? Ne alakasy bar? Allah Allah. Ne ol? Öňüne çykýar internetiň. Ýoluny şöyle kesýär bu. Bitirýär, öňüne çykýarmy, näme edýär? Gutardy. Vallahi indi nähili düşünje kaýsy asyrda ýaşymyz bellemez ya. Gaýta prezident gelende gowy işlemeli näme ol internet? Daş döwri näme? Doganymyzam dogry edipdir aslynda. Serediň ine menem goýberdim diýýär. Menem goýberdim. Şuň ýaly ýa seret şu taýda näçe 42 adam barda. Şu 42 adam gitse-de uje bullarda e, bullar var ya gaty gorkakdyr. E. Gaty Aynen. gorkak. Şu Korkarlar, ine şu mümkin däl. halka garşy gelýänleriň hemmesine serediň olar diňe sözde. Ýöne o geçen biri Ey Lebaplylalary öldürmeli, ýene näme, ýene näme diýip şu meniň ýanyma biri işlemäne gelse, men göni öldürjek şony diýen bir haramzada bar. E, liçkasyna ýazýan okaýa dedim, a, iş ýeriňi, adresiňi ber diýdim. Söz berýän men seniň ýanyňa işlemäne barjak diýende, okamaýa samsykda. E bularyň hemmesi gorkak, şu halka garşy gidýänleriň hemmesi gorkak. Diňe dil bar bularda. Üýr, üýrmäni bilýärler. Aynen öyle. Ady näme şonuň? Bir zat da ady ya. Az göreýin aýdyp berjek kimligini. Hoş geldiniz. Alo. Telefon, mikrofonda bir sıkıntısı, probleması var mı? Hmm, Men efire geldim ama. Ee, ýaňy şu taýda biri ýata ýazan salamam bermedim. Sesim gelen ýok. Gel oturun gel. Geliyor geliyor aýdyberin. Sesim gelmän durma. Gel oturun gel. Kulaklarınızı biraz daşrak tutun gaty neme gelýär. Dem alşyňyzam gelýär daşy. Ha? Aa, neme diýip ýazan meselem ha susuna ha susunu basyp soň illaki bir ýas Telefonunuzda bir problem var. Tekrardan girip Давай. Bahar sizi çıkardım tekrardan gelin. Siz diýeniz Ahal Aşgabat diýenok 5 Volyay birdir. Ne diyorsun ya? Ses yok. Aleykümselam. Hoş geldin. O Türkmenistan lütfen de yazsana o aydan nime Şatlık'ın kakası. Ben aydın sana. Hakkımızı talep, e, talep demek bence farklı örnek vermeliyiz. Mesela örnek veriyorum. Hı hı. Beş vilayet hepimiz kardeşiz vatan vatandaşım. Kimse Lebaplıymış, Marlıymış diye konuşan kimse hakkı yok. Doğru aytdın İmre. Doğru aytdın. Men Maryly Lebaplara nitki paklan. Dogry aýdýaň. Hoş geldiniz. Alparslan Otmy. Dogry aýdýaň aşakdaky impera e, näme diýýär? Imrahor. Son, sus, sus. Susan, susanmaz. Dogry aýdýaň welaýat ol aýrymçylyk ýok. Baryňam bir adam türkmen. Baryň bir watana uly edýän türkmen bary. Kim bolanda-da bir watan. Aý, şular häzir sen Trabzonly, sen Ankaraly ýa sen Izmirli diýenok. Şularda ýok aşalar. Sesiň haýly gelýär, Alparslan. Ýa mikrofon näme, mikrofon. Sesiň gowy gelenok Alparslan. Düşnüksiz bolýar. Ýöne soraýarlar, sen nireli? Aslyny soraýar-da, nireli? Sormak aýyp däl, bilsin sorasyn. Soramaly. Salowmaleýkim Bahar hanym. Ýaňy gepläp otyrdym, indi normalnym sesim ýokmy bilemok ýöne kimde neme. Şu wagt gowy gelýär Bahar hanym. Şu şu wagt gowumy ses nähili gelýär? Oňat oňat gowy gelýär. Neme diýjek bolýan ýaňy biri ýaz biri ýazdy aşakdan. Ýani internet öçürip her hili edip halky synap otyrlar diýdi. Hany nähili çydaýarlar illäki bir ýasak çykarjaklar diýdi-de. Men bu bu gepi öňem başga nemelere-de girip aýtdym ýaýynlara-da birki ýaýyna girdim ýani men gaharym geldi däni. Meň diýjek bolýanym naprimýer şular wiza çykarda wizowy režim etdi ýani meniň pikirimçe Bu kakda nemelere aktiwistlere ýani ýönekeý bir biziň ýani halka kak waýnu obýewili ine men şunam etjek hany näme edibilýäňiz indi diýen ýaly maňa beýle geldi bulaň bu eden eden zady. Bir minut Bahar bir minut şuny eşitdirin. Ýaňy soradylar. Welaýatlaryň içinde Lebap welaýaty ýagny özbekler, täjik özbekleri Şolardan iň pidala milletiň togşary. Sebäbi men neme bir neme çykyş etdiler, şunlar ýollara çykmak nämeden aktiwistler aktiwistler sebäpli açylanok, köpräk aktiwistler köpräk goldaw beriň diýip aýtdym, kommentariý ýazdym-da. Onuň bir şatlanam maňa sen haram diýipdir. Sebäbi o şatlanyň özi haram. Özi haram bolansoň şol şular ýaly zat bolup geçýär. Ol şatlanlary türkde bolsun başga ýerde bolsun gabat gelseň öldürmeli. Lişni men häzir täze bir şatlanlary işläp öldürjek gömjek. Hiç kim aýtjagym hiç kim bilmezem idemezem. Şatlany öldürip bilseň ol o dünýede-de saňa neme bar. Sesi gelýärmi? Şatlanlar adam däl, halk däl. Öz başyna bir döwlet boljak bolup demekdi, öz başyna bolup hemme ol. Ondan Farhat Durdy turup lider bar ýa-da Ogul Farhat Durdy tanýan bolsa. Ol nemäni görkezdi, şu diýdi kandidat diýdi, prezidentlige kandidat diýip. Bir özbek kelle, süýr kelle, sogan kelle özi görkezdi, Çärjewli. Şony goýjak boldular bular, prezident etjek boldular. Ondan soňam Türkmenistany eýlejek boldular. Türkmenistany üç eline aljak boldular. Şonuň üçin hem şatdan görseňiz, mende size maslahat, türkde bolsun, nirde bolsun öldüriň. Öldüriň. Öldüriň Agramlasy şatlanlar. Bu adamlar ömrüni ömrüni haramzadalyk bile geçiren adam. Ömrüni haramzatlar. Tanýaňmy ony? Tanýaňmy? Ýok, ýok. Sesim näl gowy gelýärmi? Tuğçe hanım, şoňa şanyny ýazsana meňkide şähet öýmede ataň tanýaňmy diýip ber, ataň tanýaňmy şoňa. Kakyň kakyň tanýaňmy diýip ber. Ýok, köne bitiyor. Yani ne millet parası ödediler bir adamlara. Atasy näme bellidir oň? Kakasy näme bellidir? Ejesini hatlan edendir oň. Ejesini şol çatlan ýa zorlandyr oň. Şondan içenip dur. Doganlar şu Bahar doganymyza söz bereli-de, o bir zatlar aýtjak bolup otyrdy, gepi bölündi-de. Bagyşlarsyň Bahar dogan. Men ýaňy aýtdym şol bize kak budto waýnu obýawili oni gosudarstwo to şto biz şuny etdik hany siz indi näme näme edibilýäňiz diýen ýaly soňam ýene arrygyny gynaýan bir iki sany adam bar Şatlyk bar Zakirjan bar ýene kim bar Maksat bar Naprimer, şolar häzir, Hä, ine, meniň aýdanym boldy-ä, men dedim silere, hökümet bilen oýun etmeňler diýdim, diýip, garaz, üçüsi hem aýny muzykany, aýny aýdymy aýdyp başlady. Inogda mne kažется, izwinýaýus, koneşno, erkeklerem bar, aýallaram bar, bularyň eneleri, ejeleri jelep bolan däl, atasy hem üçüsiniň bir adamdyr diýip pikir etýän, потому что aýny dilde gepleýärler. Örän ötünç soraýan her kimden, ýöne şolardan däl, потому что gulýaşiýe byli ženşiny, atalary bir adam bularyň, потому что ikisiniň, üçüsiniň aýdyşy bir zat. Ýene bir zat, bir-iki sany aktiwistler, zatlar gitdi ýany efirden näme üçindir wagtlaýynça-da bolsa. Ýani size-de girýädim, meselem Dusýa gitdi, garaz ýok şu wagtlykça, wagtlaýynça ýok. Olaryň bu zat eline geldi. Indi häzir geroýsyrap otyrlar. Ine meniň diýenim boldy ýa. Ine ine pikir etýän-de, может быть spesialno birazjyk otdalýats etdiler. Bular birazjygam bolsa özlerini geroý çувствовать etsinler diýip. Maňa beýle gelip otyr. Birazjyk ýagny bu nemäniň şan-şöhrady birazjyk götersinlermikä diýjek bolýan-da, düşündiňizmi? Hondan bäri bolsunlar, bulara bu bagty bereli diýen ýaly bolup dur-da. Birazjyk paň-paňlasynlar ýagny bular, meniň pikirimçe. Se üçüsi üç dilde, aýny dilde gepleýär. Üçüsi aýny bir dilde gepleýär. Dogry aýdýaň Bahar hanym. Sizi goldaýan. E, bu bar ýaňky ýaňky ýüzi ýüzi aýdyp duran yani haramzada diýip ýüzi ýüzi bar. Ýüzi adamyň ýüzi aýtýar, adamyň ýüzi içinde näme bolsa ýüzüne çykýandyr adamyň. Gowy bolsa gowy çykýar çykýandyr, erbet bolsa erbetli ýüzüne çykýandyr adamyň. Hakyky ine seniň aýdanyň bilen neme ylalaşýan-da sebäbi ejem hemişe diýýär-dä adamyň şol haramzadadan haramzada dogýar sebäbi haramzadalyk süýt bilen barýar diýýär ine dogry zat şu maňlaýyna ýüzüne ýazýar şol ýüzüniň garasy içiniň garasy ýüzüne çykan diýýär-ä edil şo zat şol seň diýýäniň dogry. Älli bir zat aýdaýyn häzir lebaplylaram türkmen marylaram türkmen daşoguzam türkmen balkan ahal häzir şular Başga welaýatdan geleni bilen sen pylan zat sen nämä ýakyn sen nämä ýakyn diýenoklar a how şular diýenok a şoňa zat daže kürtlere bile diýenoklar. Hawa. Lebaba öz türkmen bil dili üýtgäbiler lehçe şularda-da bar Trabzondyr başga gepleýär Izmiriň başga dili bar her welaýatyň dili üýtgeýär näme diýip lehçe. Bizde-de bolubiler Daşoguzam üýtgeşik Balkan wapşe üýtgeşik Lebap Mary her kim öz nemesi bar Park edýär-ä näler hili. Soňam ýene bir zat, ýaňky, ýaňky ýene bir zat diýjek bolýan, ýaňky şu üçüsi, üçüsi ýene bir zat diýýär, wot bez konca şony efirinde diýýärler. Hemmäňiziň adyňyz berildi, silleriň bary 300 sany adamyň ady barmyş diýip bunam gorkuzýarlar. Ýagny orta çykjak bolup geplejek bolup oturan adamlaram aňyrdan urup durlar, düşündiňizlermi? Men aýtýan, o Zakir diýen aýtýan, sen kim sen eý, sen diýen prosto oswedomitel, saňa adyny berilse sen çyk-da aýt ady seniň arkaňda hökümet duran bolsa saýra atlary 300 ady 300 däl bir 15 at saýrap bersene. Ýok 15 diýmeýän ýüzi saýlasyn. 15 diýsem häzir 15 sany ýüzüni açyp duran aktiwistiň adyny saç saýlap berer ol. Ýüzi sanap bersinle bizerem eşideli. Aýtmak gerek ýani açyk otyr tuçanymda aýdybermeli ýani bilmän otyrlaryny. Bu namartlar. Her her ýol etjek, hasap etjek, halky gorkuzjak bolýar-da. Diýerler. Halkyň arasynda prowokasiýa korkuzyp şu öňe çykjak şu azat azat geplemek isleýän adamlary agzyny ýapdyrmaga çalyşýarlar. Muňa ynanmaýaly, muňa kanmamak gerek adamlar. Soň adam pahyr çykjagam çykmaýar bilýäňmi gorkýa soň. Wagtynda ol halk bar ikä bölünen ýaly boldy. Ýarysy jöl satyjy. Ýarysy jany öz ýagdaýyny düşündirjek bolýar. Ýöne içimizde Soňam ýene bir zat. Düýn düýn ýene bir zat men girýän şo ýaýynda diňe Zakir diýeniň gara şol kozýolyň ýaýyna girýände diňleýän men soňa ol aýtýada beýle diýeda bu gepine haýran galdym. Adamlar geliňler gepleşeli ylalaşalym diýe. Ýagny bizler adamlar bilen watandaşlar bilen kak budto bir zat ylalaşjakda oňa znaçit aňyrdan bir zat diýilýä ili ştoto obişali ýemu o bizi ugralajak bolýa meniň pikirimçe. Bahar, Bahar hiç kim hiç kimi zastawiť edip, Bahar bir minut. Hiç kim hiç kimi zastawiť edip bilmedi. Bu her kimin, her bir watandaşyň borjy. Her bir her kimin hiç kime ýalbarmalam emes, haýyşam etmeli emes. Bu her kimin borjy. Ýok, öýle diýme, ylalaşalym, geliňle, nemşidemiz, näme, nämeňiz, nämeňiz kem diýe, nämeňiz kem diýe, geliň gepleşeli, ylalaşalym diýe, dogry ýola girelim, ýany meniň ýolumdan ýöräň diýe, bizeri ikna etmege, näme üçin bizer üçin arrygyny gynaýa, bizer oňa kim, dogany däl, dogrymy, bir, büt, bütin dün, neme, türkmeni meselem, bizer üçin arrygyny, demek ki bir zat bar, oňa bir zat beripdirler, ili bir zat obişşali, şto biz üçin arrygyny gynaýar ol. Bolmasa, maňa näme, ölseň öl, galsaň gal diýmeýemi? Bahar, o adamlar bärli. Söz berýäňizmi bir bir minut? Bir minut gürläýin. Serediň şu men muny bara o Dusya ya da Merdan, o Farhat, başga kim şolar tarap kim bar bolsa olara sormak islemeýän. Olara buýruk ýerine ýetirýärler. Men muny geçen ýaýyna gelen wagtym wagtym ýokdy. Murat Kurbanowyň özüne soramak isleýän-de, meniň kafama takylan bir soru bar. E siziň derdiňiz bu watandaşlardan näme? Näme üçin nirä barsaňyz at familiýa otçestvo ýazyp ýörensiňiz? Ýani derdiňiz näme? Bulaň ady familiýasyny näme etjeksiz? Baýrama seretseňem şo spisik tutup ýörendir kaçan garasaň eline beýaz kağyt alyp. Tontişe seretseňem şol. Ýani muny näme etjek? Ýa. Spisik tapyp bilmeseler ine bir ýerde köne pasportlary täzeleýäs, ýene näme diýip dernek açýarlar, o taýda adamlaryň spisigini alýarlar. Ýani şu spisikleri alyp şu adamlara näme peýdaňyz degdi? Meniň ullakan sorajak soragym da şu. E soň şu adamlaryň öýüne basgy basylmaly. Ýa näçe wagtlardan beri men sesimi çykarýan da. Meniň öýüme näme üçin basgy edenoklar? E gelsinler basgy etjek gelsin agzynyňam paýyny alyp gitsin öýdekilerden. Men düşünmedim häzir indi siziň aýdanyňyza. Siz näme diýjek bolduňyz? Aňyrky başga birler e, spisik alýarlar däni, ýagny halka garşy göreşýänlermi? Men oňa düşünmedim. Şo ýerine düşünmedim E, ýagny. ony siz düşünmek isleseňiz düşünerdiňiz apa. Aha. Analiz analiz edip bilseňiz düşünersiz. Apa, apa bir minut, bir az men düşünişim boýunça saňa aýdaýyn Bahar hanym. Indi bular näme diýýär? Sesiň Sen haýal meniň gelýär Parahat. familiýamy düşünmedim. Sesiň Sesiň haýal ýawaş. gelýär. Men indi gelýärmi sesim? Hawa. Bahar hanym, men şu anky ýokardaky dogrumyzyň aýdyny düşündirjek bolýan düşünişim boýunça. Bular nähili at familiýa alýarlar dänim? Bulara bara ol Dursoltana, Tuça, näme Tontyşa, näme bar? Başga kim bardy? Aktiwistlere şoň hemmesine aňyrdan aňyrdan list gelýär, protokol gelýär. Şo boýunça hereket edýär bular. Şondan çykyp bilenoklar. Men düşündim, men düşündim-de, ýöne men men iminni şo ýerde, men iminni şo ýerde sizler bilen ylalaşmaýan. Men öňem aýtdym bu temada, men şu kanala giribem aýtdym. Ol gün sagat 12 birde girip men bir oglan bilen diskussiýa etdim. Men iminni şo temada näme üçin ylalaşmaýan? Bahar size bir sorak geldi. Потому что hemme tarapyň maksady bir, bizeriň maksadymyz režimi üýtgetmek, bir zat değiştirmek ýany. Hawa. Indi şu at familiýa bilen derdiňiz näme? Meselem, madem niýet bir, ýa bu at familiýadan näme peýda bu edilýän zatlara? Meň adym bulaň ady näme gerek? Ýok, prostoý primer, serediň ýolda imedekläp barýan keseli adama diýýärler ki, ugražaýt edip, öw, seniň adyň familiýaň näme? Oçestwaň näme? Ene seni Türkmenistana ýollajak. Bir adama anasyny Ýok, satym at familiýany kömek bilemok, etjek ýöne bolsaň, niýetimiz bir diýjek bolýan-da, niýetimiz bir diýjek bolýan, Ha. bizler diýen jebisleşip diýen hemme Ýa gepimi bölüpsiz-dä häzir, serediň-ä Bahar apa, biraz saýgyly boluň, men siziň Ha. sözüňizi bölmedim-ä. Serediň bir adama kömek Düşün, etjek bolýaň maňa diýen ki sen barýaň adyň familiýaň näme grubit edip ýani sen kömek etjekmi ýa tamam wideo da çek ýöne göwnüňden çykaryny jübüni jübüsine sokdany gitde sen ady familiýasyny näme etjek bärde de ýa nirä barsaň at familiýa oçestwo Maňamy? elinde beýaz kagat. Maňamy? Maňamy soraly otyr bu? Size Men demedim. men efir Edýänlere doňup galdy da düşünmedim. Hä hä. Hä at familiýa soraýanlara. Ha, Bak size dedim ki men konuşurken sözümü bölmeyin. Men hem siz konuşurken sözümü sözünüzü bölmeyin. Biraz saygılı olalım dedim. Tam gürlemeye başlarken Ha sözümü men bölýäňiz de. efir doňýa mende onuň üçin nawerno. Men eşitmeýän o zaman seni. Böyle, böyle. Bahar, Bahar sizin adınıza sorak geldi. Bahar kardeşime bir şey sormak istiyorum. Yani kendisi ne istiyor Aha. dedi. Siz ne istiyorsunuz? N- Ne istese men rejim üýtgesin isteýärin. Men rahat-rahat girip çykmak isteýän men memleketime. Men sen nirä barýaň, näme üçin barýaň? Nirde galjak, näçe manat bar jübiňde, haçan geljek diýen sorag istemeýän. Meniň o isteýşim şol. Meniň çagam kak položeno obrazowaniýe alsyn, ony isleýän. Men köp zat isläm ýok. Men watanymda rahat girip çykjak. Men islän ýerime girjek, çykjak, yzyma geljek. Wizany goýsun, goýmasyn, nirä barýaň diýmesin. Biletler kassada onlaýn dursun. Garaz köp zat isläm ýok men. Ýa men öýde ýataýyn sen maňa on million, 20 million aýlyk ber diýip isläm ýog-a men, dogrymy? Men işimi etsem maňa oňa görä hak bersin. Men köp zat islemeýän hökümetden. İşte başkaları yani amacını bilip bilseniz, görüşünüzde görüp bilseniz. Tespit edip aňyrdan şol neme gelýärdi, ýa familiýa soraýar diýdim-ä Bahar hanym. Familiýa soraýar, näme üçin soraýar? Aňyrdan buýruk gelýär. Kim gelse at familiýasyny ýazyp alyp galmaly, bize habar bermeli diýýär. Olaram bir ýerden habar edýär, aňyrdan bolsa öýüne barýarlar-da, e, meň öýüme bardylar. Maňa hiç zat edip bilmediler. Kakam aýdypdyr-da, men etdimmi, gidiň-de özüňiz ediň diýipdir kakam. Sesim barýarmy Tuğçe hanım? Gel gel. Meniň öýüme barypdyrlar. E, ogluň çykmasyn, gürlemesin, goşulmasyn. Waý, men näme diýen, hakyny isleýänler şo adam diýipdir. Hakyny isleýär akyl. Adam 25 ýaşansoň oňa dinem bitirip bilmeýän diýipdi. Men kakasy bolamda-da. Gidiň-de özüni düşündiriň. Ýa kemçiligiňi düzediň. Näme kemçiligiňizi ýüzüňe aýtsa, byzzyňyza ot ýapyşýaň diýipdir. Başga zat diýmändir. Ol gelmändirler şondan soň. Ýekeje adam, ýekeje adam gapymy açanok şondan soň. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bahar diye yazan bir vatandaşımız. Jebis, jebisleşmemiz gerek ýok, agzybir bolmamyz gerek ýok, kyn zat däl o durak uýasyna ýany. Haýyr demeli başga bir bu islemedik zadyňy, naprimer düýn Zakir diýen aýtdy, öýlenen wagtyň diýe, öýlenen wagtyň diýe 30 million, 30 million berýemişler diýe aýrylyşjak bolsaňam indi diýe hökümet kanun çykarypdyr diýe Zakir diýen aýtdy, şoň ýaýyny liçno öz agzyndan aýtdy, 60 million tölemelimiş diýe. Men kä onda men oňat ýa ýanymdaky abuser diýeýin ýa abuser diýeýin-de ýani urup sökýän erkek bilen aýrylyşjak bolsam ýani men 60 million tölemeli. Meň 60 millionym töl bolmasa men ömrüm ötinçä oň ýaly haramzada bilen ýaşamalymy? Bu nähili samsyklyk dälmi bu? Zakir düýn ony ýaýynda aýtdy. Şoň ýaly kanun çykdy Türkmenistanda diýdi. Aýrylyşmasyn diýip diýdi. Ady boş edip adamlaryň agzyny aglatmaly. Bahar agzy bir bolmaly. Siz düşünjesi bolmaýan adam bilen nähili agzy bir bolup bilersiz? E, bilmeýän ýani düşünjesi bolmaýan adam bilen düýäň köprüden içi doňuza daýy diýipdirler. Doňuza inagda doňuzlara daýy diýmek zorundaýys ýani bir zat etjek bolsak alajymyz ýok. Ýok, Bu düşünje ýarym ýolda seni taşlap gitdi, soň niçedemiz? Ony bilmem valla. Normalny adam almaly, bilmeýän tanamaly, gepleşmeli. Nä bilsem ýani o ýerlerine gir girmäm soň bilmeýän ýani. Fark şu düşünje ýalňyş. Hemmämiz agzy bir bolaly diýen düşünje ýalňyş. Hemmämiziň düşünjemiz bolsun demeli. Düşünjemiz bolsa agzy bir awtomatiçeski bolasan, ister istemez bolasan. Her gezegem men ýaýynda şu gepi aýdyp geçemen. Düşünjemiz bolsa. Onda agzybirlik diýen düşünjäni bermeli bizler halka demek ki. Düşünje wapşe ýalňyş düşünje, ýalňyş. Agzybirlik diýen zat bolmaly emes. Toka düşünjeň bol. Bolan ýagdaýynda agzybir bolasan ister istemez. Hadi bir söz beriň, gepiňiz gutaran soň. Talap etmän başarmaly aýal ony, talap etmän başarmaly. Buyur Türkmenistan. Serediň, Şutaýa Murat Kurbanow geldi. Istanbula gelende ýüz-ýüze oturyp kahvalty ýapdyk. Tontiş bardy, men bardym, Merdan, meniň kakam bardy. Şonda aýtdym, er, e, şo günem obeda golaý konsulstwada dedim. Konsulstwada miting boljakdy. Men aýtdym, Murat Kurbanowa sorag soradym dedim, madem dedim, adamlaryň elinde dedim razrişeniýe ýok bolsa dedim, sen dedim adamlary dedim oda itiklemeýäňmi diýdim. Şo köpüsi uruldy, zat boldy, aý Şeraly Sadyk çykdy orta, bir zatlar boldy, garym gatym boldy. Şonda dedi, ýok oň ýaly zat bolmaz dedi, her kim öz ekmegini bir zat edip iýsin dedi. Türkmençeläp bir zatlar aýtdy, amma düşünmedim. E soň dedim, häzir gitseň diýdim, o taýda dedim, näçe gün öňünden dedim, taýýarlyk gördüler dedim. Baranyny barany ýaly alyp içeri atarlar öňki ýaly diýdim. Madem pulum köp, Fransiýada fabrikalarym bar, zat bat diýip aýdýaň diýdim. A şu taýda dedim Şenliň awtobuzlary bar diýdim. Millet şu taýa çagyr parka, şu taýdan awtobuzlaryň dört-bäş sanyny kirala, git mitingiňi ýap, toply bir şekilde barsaň hiç kim sana hiç zat edip bilmez diýdim. Onam kabul etmedi. Ondan soň bardylar aňyra, menem bardym. Tutany tutdular, gelenleriň at familiýalaryny ýazyp aldylar. Ne miting boldy, ne başga zat. Ýo bularyň amajynyň nämeligini men bilmeýän-dä. Amajy Ýo korkuzmak, pul, pul, pul gerek bolsa bizem içimiz e, cebimizde bar olany bereli-de şo awtobusda üýşüp gideli, çep edip gaýdaly şo konsulstwasyna. E, iş ediljek bolsa muň ýaly ýarym ýarty edilmeýär-ow. Ya işem göz boýamarçylyk, ýani edilýän ýaly edip görkezmeli. Aý ýok, soň tutdular, eýtdiler, beýtdiler. Siziň ýalanyňyzy ýesinler. Hanymlar, beyler, men bir dakika çykmak zorundayım. Sesim gowy gelýärmi? Gele gele Alpaslan gele. Alo. Dogan sesiň gelýär-de mutny gelýär, mutny. Düýn gowy gelýärdi sesi. Efirde oturýarlar. Eger şu daş çykdym-da, gulaklyk dakdym-da, haşarda arabaň sesi bar. Ha, boldy. Efirde oturýanlar bar, şu halka garşy eýle-beýle diýip. Şular bar da aýdasym gelýär. Şular uzak bu gün gije gündüz oturanlar şular. Şular iş edýän däl hiç hili. Şular sebäbi aýlyk alýar şular. Finansiýa edilýär bir tarap bir ýerde. Şondan biläýmeli diýjek bolýaryn şulaň ýörite goýlan adamdyklaryny. Ýazanda da organizować edilmeli lично men barjak kişiden diýen. Nere organizować eden? Konsulam konsul. Bilen akşam otursalar, irden akşam otursalar, arasynda ýarym sagat arasynda ýok bolaýmasalar, otur uzak gün otursalar. Kim gelerkä, kime näme diýerkäm, kim bize şol ýa bir diýerkä, birine at berip zaýalar, düşünjeler diýen ýaly uzak gün oturlar. Nirden gelýär pul olara? Biz o 5-6 aý şony işleýäs, goýdy şonda zordan etjek nämäň ýüzünden. Agşama süýri iýip gelýär. Olar üstün pitikläp otyr. Nirden gelýär bir ýerden gelmeli olara pul o. Iwan aga, şu taýda size bir zat aýdaýyn-da. Serediň, biziň taýýarlygymyz bar. Ýöne biz öňünden oň ýaly, eý, o eýtjek, beýtjek ýa-da halka eýdiň, beýdiň diýmeýäs. Gideris, şo konsulstwasyny, olaryň pul berip türk polis satyn alan türk polislerini hemmesiniň şo konsulstwasyny başyna ýykar geleris. A böyle giderse. A seredip duruň ýakynda bolan boljak. Oň ýaly gidip taýak iýip gelmeýäs. Gidýäs konsulstwasyny başyna ýykýas. Şu doganymyzyň hatlaryny okasaňyza. Mähriban doganlar, näme üçin meniň ýazan hatlarymy okaňyzok? Nirde ýazdym, kany bir görüň. Kany ýazan hatym ýok. Täzelden ýaz. Belki geç gözünden. Lebaplylary zat etmeli, öldürmeli diýene adama linki paýlaşýan, inşallah gelip girer. Men ony takibe alypdym. Şurada bir vatandaşymyz ýazan Atanazar Matkarimow. Abla bularyň hemmesi düşünýär ýöne gorkýalar. Bir zat ederler Türkmenistana barsak diýip. Ýa özüň hakyň soran üçin näme etjekler ýa Allah aşkyna niye korkuyorsunuz ki anlamadım ki. Mähriban dogan Tamam sen tezede ne yazmasan hiç men tapam yok yazanyňy. Başga-da başga-da aýdasym gelýär. Analitikler aýtdy. Orta Aziýada Fergana wadysy diýip bir ýer bar, özbekliň, täjikliň, gyrgyzlaryň arasynda. Duşapla. Buyur, buyur. Sesim gelýärmi? Sesin gelýär-de ama biraz e, näme mutlu gelýär sesin uzakdan gelen ýaly. Düşünip bolan ýok. Ya, Sesin gelen Yani diyecek önemli şu an Gırgızlarla Täjikler urşa başlaýar. Hudaý saklasyn. Analitikler öňünden aýtdy da şony. Şu taýda näme bolsun uruş bolýar diýip. Indi bu Türkmenistan hakynda da aýdyp otyrlar. Şu ýyl Nowgada galar ýa Nowgatdan häzir geçse eýläk beýläk diýýär. Hudaý saklasyn bolmasyn islämzok ýurduň içinde ýaly bolmagyny ýöne. Biraz hökümet ýöne biraz ýöne halkyna bir goldaw bermeliler. Şu wagt şu dünýä şuny ýaly bulanmajak wagty halk bile garşy garşy gelmeli däldir. Häzir halk aýaga galsa bular ediljek zat ýok. Hiç hili eger egere. Aynen aynen. Daş töweregem ýangyn ýeri. Häzir şondanam gorkular güýçli bulan. Häzir halk aýaga gal, halk şo sözüni çykarman oturansoň bular häzir üstüne näme diýýär? Ýagny hekem üstüne. Häzir halk aýaga galsa-da 10 müň adam çyksa köçä ýeterlik bulara. Alparslan bey. Aýdyber. Aýdyber agam aýdyber. Halkyň hökümet jenaýat topar halkyň halkynyň aladasyny etjek bolsa bu wagt içinde görmän durmy? Sen gerek gel lan şo taýyk. Halk saňa gerek gel how milletiň saňa gerek gel. Düşüneňdok şony. Ýok, agam O düşünýäs. jenaýatçy Ol topary ol ol bir jenaýatçy wagt bir wagt aýdyň gürrüň ol ol düşnükli ýöne men diýjek bolýan zadym şada agam sözüňi maňa bagyşla. Häzir şu wagt daş töwerek ýanýan ot. Dünýäde her hili zatlar gowy zatlar bolýan zatlar hiç zat. Hawa. Häzir ýöne men diýjek bolýan zadym halka bu bu hökümet hiç adam seretmeýär. Seredilsin geçdi bu. Ýöne şoň aňy çatanok, aňy, aňy çatanok. Häzir şu wagt halkyň agzybir saklaýaňda eýgireýärler, döwletler özüni eýgirenok. Halk agzybir saklaýanlar. Beýdip halkyňy ezme diýýän, ezme, ezme. Häzir şu wagt bara bir galaga biziň halkymyz. Beýleki halkdan çakan bolmaz. Oňňalyk akylly adamlar o taýla eltirenok. Alparslan beý. Saýlap saýlap ýörite samsyklar eltilýär o taý. Akylly adamlar hakyny talap edýänler, ýagny halkyna kömek etjekler, halkyny düşünýän adamlary o taý eltilenok. Düşündiňmi? Aňyrda ýörite goý Türkmenistan sen goýduňmy şony? Prezident sen goýuňa? Ýok, men dagy birini birinem baraýman saýlawa diýdim öýdäkler. Sen goýuňok, men goýamok, meň maşgalam goýanok. Biziň obamyz, biziň obamyzdan wapşe baran ýok diýýär. Onuň kim goýdy ony? Biz diýmek başga ýerden goýuldy. Biz goýamyzok ony. Halk goýanok. Halkdan Saýlawa halk gerek indi ol saýlawa saýlaw halkdan soralanok ýöne kagyzynda geçirildi da olaň haýsy bir zady halkdan tanyş edilýär. Kim goýdy? Kim goýdy? Putin goýdy. Orsýet goýdy. Putin goýdy. Şurada bir vatandaş Turan doganlar. Putiniň ömri gysga, balaň ömri gysga agam. Az galdy. Belki o az galdy, az galdy. Gör, biz görýäs, ony ýöne köp olar görüp bilenoklar-da. Köp adamlar görenok ony. Analiz edip bilenok, analiz etmeye başaranoklar. Soraklar okaly. Okuduň Şurada vatandaşım sorak soratıran da ben e, buradakilere soru sormak istiyorum. Ben evime gitmek istiyorum. Bu bir suç mu diye. Ne suç bolýar aýol? Seni öýüňe etjek. Näme suç aýol? Özüň şoňa suç diýip hasap edýäňmi, dostum? Ýa sorag beren adam. Kime sorag beren ady? Malima. Malima. Sen şony özüň nähili pikir edýäň? Men häzir öz öýüme girjek bolýan. Daşarda dur. Öýüme girjek bolýan. Öýüme salanoklar. Vay öýümiň öz öýüm al. Özüm saldym ha ony. Bunda näme üçin gidip Çagalar bilemizok? başynda. Näme üçin gidip bilemizok E öýümize? sen gerek gel. Sen gerek gel Türkmenistan üçin. Sen gerek gel. Sen bärden gitseň hem hojalygyňa pul ugratjak adam ýok. Hemem aňyrda barsaň her kim sen gözüň açyldy, hakyňy sorajak barjakda, bu näçe bolanok, bu näçe bolanok diýjek. Ana şo soraglaryňdan berjek soraglaryňdan jogaplaryndan gorkýar hökümet. Jenaýatçy topar sen agzyndan çykýan sözi sözüni sözden gorkýar. Sesim barýarmy Tuğçe Gele gele. Men baryp aýtjak diýjek sözlerimden, talap etjek sözlerimden gorkýar. Şoň üçin açyp bilenok. Imrahor bu e, soru oturan e, vatandaşımız bize hemme vatandaşın adından soru oturan. Evine gitmeyi suç diye çekinenler varsa vay halimize diye. Çünkü nemçi veren yok. Şunun için soru oturan. Nemçi bize gitmek gitmek için, evimize gitmek için soru soru edmedemiz. Nemçi yollar yaptı. Ony bizden soramaly däl gidip, şo bank e, konsullyga konsullykdan soramaly, hasdan ony hasdan soramaly. Biz biz bilýäs oň näme üçin ýapykdygyny bilýäs. Sen, sen özüň bileňok. Sorag berýän ýoldaş. Sen özüň bileňok, men bilýän ony. Bizden gork, men düşündir otyna. Menden, ýagny senden, menden, Tuğçe gorkujyny açyp bilenok ýoly. Men berjek soragym bar şolar. Näme üçin ýapdyňyz ýoly? Näme üçin bu internet ýapyk? Näme üçin bu boýly, näme üçin bu beýle diýip sorajak da men barjak, talap etjek. Ana şondan gorkýar. Maňa jaň geldi Tuğçe hanım. Ýok, men şu doganymyza men jogap bereýin-de. Serediň. O nirdeki Wi-Fi, Wi-Fi. Ýaňy düşündirip geçdim. Wi-Fi-iňde gürleşip bilmeýäň Türkmenistanyň içinde. Oňa her aý pul töleýäň. Şuny gidip zor zastavit edip zordan ugratdym o gidiň ATS-e soraň näme üçin işlänok diýip bir agyz soraň diýdim. Bu dedim siziň dogal hakkyňyz. Ýa hazir muňa gidip näme üçin ýollar açyk diýip sora diýseň bular srazy pikir etjek eý siz hökümete garşy gidýäňizmi diýip başlaýjaklar. Öz dogal hakkyny sora diýseň Näme olar pikir edýär hökümete garşy gitmekmikä diýip pikir edýärler. Aslynda bu däl, bu ynsanyň bir hakky. Adamzadyň hakky. Ýurduňa gitmek, gelmek. Şu gün öýdäkiler gürleşdim. Öýdäki işleýär-de bir ýerde. O ýerde öýler awtomatik şol işgärler gideliň edipdirler welaýata. Welaýat näme diýilýär şoňa? Altyn asyryň düýbüne gideliň üýşüp. Biz şeýle pul töleýäs. Men aýtjak bolup otyrdym, munuň özi agzaýdy. Gideliň näme üçin şunýa şunýaly bolýar. Pul töläp otyrkak näme işlänok. Işletmejek bolsaň näçe pul alýaňyz. Şu içinde bir akylly biri äkitipdir lider. Bilemok ekstra bazar bir gün gelýän hepde gitjekler şolar. Nesip bolsa birazjyk diýjekden zadym olarda da düşünje zat döräp ugrapdyr. Begendim men-ä şu gün. Gara özüm aýtjak bolup otyrkam dillenäýdi öýdäki gara. Gitjekmişinler nesip bolsa. Menem dogry etýäňiz gidiň diýdim pul alyp otyra ho bir giden haramzada. Pul alýaň sen pul alyp işletmejek bolsaň sen näme üçin ony sen goý goýup gidýäň wifi diýen zat dikip gidýäň işletmejek bolsaň. Eý bulaň bara etýän hemme zat tersow bularyň. Haýsy dilde näme diýen näme diýjegimi bilemok men şolara. Türkmen dilinde dile görä diýilmeýär şolara. Dogan şo rejimden Alpars şo rejimden gaçyp şo Türkiýä gelen şo komutanlar ýaýynlarymyza çykda biziň. Biziň bilen şu biziň irtibat nomerimiz bara YouTube kanalda. Şo taýdan habarlaşýanlaram bar ýurduň içinden. Çünki asker önemli güýç diýýän hakyky önemli güýç. Ýöne o esgerlerem biz ise biziň çagalarymyz ýa agalarymyz ýa-da garyndaşlarymyz çujoý däl o başga ýurduň askeri däl. Biziň doganlarymyz olar. Ýani bize garşy gelip bilmezler. Her kimiň hem jany burnunyň ujunda. Diňe üç gün garaşýarlar. Üç gün, bir üç gün çyksa ýer bilen ýegsan edecekler o jenaýatçy toparlary. Ýok çykmadyň Alparslan. Bärde görünmeýär ekranda. Gördüm. Ha görnemokla şondan diýdim la. Ýok ýok sen Sesiň äýle, sesiň äýle hökman görünmeň. Görünmeň hökmanmy? Önemli Bam olan kana bärde diýer fikir meni. dogan. Görünüp görünmemezlik önemli däl. Sesiň çykýar bolýar. Risk däl dogan o. Hiç hem risk däl. Ýok, indi şoň indi bar-a, şol üýşüp gideliň zat edip neme etýärler, şoňa eýýäm azajyk hem bolsa begenýän-dä. Öz-özleri birleşipdirler, näme üçin bular şeýle mugt pul alyp otyrlar. Hiç zat iş edenoklar, gideliň zat talap edeliň diýipdirler. Olaram bir 40-50 sany bolýar, işseler, bir fabrikada işleýär-dä. Gowy eýýäm az düşünje näler gelip. Peýda bolan içinden ot döräýdi diýýär, dogry dälmi? Çykdyňmy sen sesiň gelen ýok çyta. Mähriban doganjygym uje üç gezek men kabutda suwuň ýüzüne ýaz Ýa seniň ýazanlaryň çykan ýok çykan bolsa men okamana çykan ýok. Näme ýazypsa men seni ýaýyna alyň ýaýynda geple belki ýazanlaryň bazen tiktok ýazanlaryň çykarmydy. 83 14 soňy. Dur az men göreyim. Vallahi çıkan yok bir yerde. Özünem yok. Şu mu acaba 83 14? Goşulyp bilýärmi 83 14 soňy bolan? Uygun değilmiş. Tamam. Ýazan näme ýazan bolsaň başga bir arasyna bir başgarak sözler goşup ýazyp gör gany. Şu watandaşymyzyň näme ýazjagyny bir görelik hany. Soň öçüreme ekra ýaýyny. Merak etdim ne ýazýar. Essalamu aleýkum. Aleýkum salam, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Nasylsyňyz, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Gowy Buyurun. ýagdaýlaryňyz gopşular? Ýa, gowy. Hawa. Ýaňy bir şey diýýär-de, neme? Aýdýar, daş-töwerek ýangyn. Haýsy ýurda seretseň problema. Häzir öz halkymyzyň içinde-de diýýär, bir 10 müň adam çyksa-da diýýär. Aýaga galsa näme bolýar? Devrim ýapýarlar zat diýýärler welin. Şony tak-tak bilýän ýaňky oglanyň. Halkam bilip otyr häzir. Özi aýdyp otyr. Daş-töwerek ýangyn bolsa, o zaman biziň biziň memleket iyi bolýar-da, ýagny daş-töwerek ýangyn bolsa biziň memleket gowy bolýar. Biziň ýurdumyz. Öz dili bilen aýdyp otyrdy. Indi ýaňky oglana sorag berjek bolýan-da. Adamlar. Biz ýa raýat. Alparslanmy biri-de ýaňy aýtdy. Daş-töwerek Ýangyn. Şoň üçin hem diýdi. 10 müň adam çyksa da näme edip bilýär zat diýdi. Şol oglan aýdasym gelýär-de. Daş töweregiň ýangyndan bilýän bol. Seň bilşiň ýaly başga adamlar hem bilýän bolsa. O zaman biziň. biziň watanymyz gowy bolup galýar-da daş-töwerege seredeňde. Oňa biziň şükür etmeli ýerimize isýan etmeli bolýas-da bilýäň. Uje Sence gowy? Akyl we mantyk we o taýda bir Sen näme diýdiň? Sence Näme diýdiň? Sen sence gowumy? Türkmenistanyň içi. Türkmenistanyň içi şu çaka çenli ýaşadyk welin menä bir ýa gaty erbet bolup köçede aç zyňylyp ýatanam görmedim. Näme bolsa-da barlykdan boldy. Bolelinlikden geldi. Näme gelse başymyza bolelinlikden geldi. Adamlaryň hyrsyndan geldi öz raýatlarymyzyň hyrsyndan. Bilýäň? Şu bolelinden çagal Gitdim onda eneler. Okur. Ha? Sen özüň näme üçin Türk, e, sen nerede az Türk'te mi? Hawa, hawa. Sen näme üçin geldiň onda? Bol ilim bolsa, hemme zat oňat bolsa. Türkmenistana näme üçin çykdyň? Öz hyrsymdan çykdym. 5 manat, 10 manat edeýin. Lüks maşyn minesiň gelýär. Her kim nefsi bar içinde. 2 million halk hyrsyndan çykdy, dogrumy? Çagalaryny taşlap gaýtdy, kimýasyny taşlap gaýtdy. 2 million halk. Iň köp ýeri Türkiýede türkmenler. 360 million sany türkmen bar. Haberlerde de görkezdi. Bar üstüne kimliksizem şonça diýeli. Bir 60 million 360 bin sany, bin. 360 bin türkmen bar Türkiýede. Ha, olaryň köpüsi gideni bar, daşary ýurda başga ýere gideni bar, memlekete gideni bar. Gidibem otyrlar şu adam bolyň. Indi diýjek bolýanym, şu wagt imенно şu Türkiýeden, şu wagt biziň ýurdumyz ýaman boldy. Hmm. Onda ine şurada bir vatandaşymyz da tatile geldi onda şunça türkmenler değil mi? Tatile geldi bize. Tatile gelmedi. 2017-e, seret 2017-e çenli gowy ýaşadyk. Elimiz wyždanymyza goýaly. Diňle. Tatile gitdik. Näme üçin de bize göterip bilemiz ýok baýlygy, doklugy göter göterip bilemiz ýok bize tatile geldik seniň aýdyşyňa görä. Tamam, ýok, men tatile geldim diýemok. Dollar hatda e, 17600 ka galla ýaňy. Ýa 20 boldy, 25 boldy. Ana şo töwereklerem normaldy, ha. Onuň azajyk başlandy, ýoksuzlyk eýle beýle. O ýoksuzlygam nämeden? Öňki ýalak etýän herekedini edibilenoklar. Sowasy gelýän puly eýleki aýalyna ertibilenok. Ikinji saklaýanlar. Ýa öňki arak içýän, alkogol içýänler içibilenok. Bilýäň? Ýaňky indi israf etýän pullaryny öňki ýaly israf edip bilenok-da, bilýäňmi? Onsoň näme? Hä, ýurdy terk etmeli, gitmeli, ýani işlemeli, köpräk pul almaly aňyrdan gözümize gelýär, gelemizde 1200 dollar pul berýärmişinler. Maşynyň bolsun. 2017-den soňmy Türkiýä çykyp başladylar Türkmenistan watandaşlary? 2017-den soň başlady. Öňem 2007-nji ýylda-da bir gidilşik boldy. 2007-mi, 6-damy? Maňa gara. Neçe ýyldan bäri, 5-20 ýyldan bäri Türkmen Türkiýä gelip ýörenler bar. Haly işläp ýörenler bar 15-20 ýyldan bäri. Sen nämäniň Ol bar-a, ýörite işi bolansoň, meselem, aňyrdan getirýär harydy, bärik ýerleşdirýär, bärden alyp giden harydynam aňryk ýerleşdirýär welin, ýol plusy mugt galyp dur. Onsoň ol hepdede Iki hepdeden bir gezek rahat-rahat gelip gitýär. Ol ýaly söwdagarlar kän. Meň tanaýanlarym bar. Kän on ýaly. Dogan indi Ýöne sen hemme o kişini raýatdan haýallaryňy sürme. aýtma. Indi men şu taýda 100% hakykaty aýdyp adam ýok. bereýin-de. Seret, men şu taýa 12 ýyl mundan Hawa. ozal gelenimde meniň pagsadan jaýym bardy. Tamam. Naharymyz nämedi bilýäňmi? Suwda Tamam. käşir gaýnadyp iýýädik, ýarym nan bardy. Iki dogan o ýarym nany Doganym bilen men ýesem ejem bilen kakama näçe ne kadar bölegi galýar şony men bilmeýän ýadyma düşmeýär. O günleri Bolýa ýaşadyk men. ýapma dogan. Ondan bäre Eliňe geldik. Ýani wyždanyňy goýda bar a. He. Ondan beter diýen bar. Aýt. Ondan Seret. beter diýen E, elim wyždanymda bolany üçin Bolýa. bärde-de men wyždanym bar. Çünki men häzir gowy ýaşanym bilen goňşym meniň günümi ýaşaýar. Meniň Hawa. On-on bäş ýyl mundan öňki çekenimi goňşym çekýär. Men onuň wyždanym bolany üçin bärde men. Ha. Indi meňem bir goňşym bar, men saňa mesele getirip bereýin goňşymdan. Üstünden ýagyş geçip dur, ha. Palçykdan jaýda otyr. Şeýle garyp pukara, ha. Pukara, ömrem şon ýalak, tohumlaram şon ýalak ýaşaýarlar. Pukara ýaşaýarlar, garyp ýaşaýarlar, dogry. Oba zekadynam berýär, zadynam berýär, bizem berýäs welin, şoň ogly bar, gullukdan gelen ogly bar welin, men zabor etdirdim, men bärde işläp ýörmen, zabor etdirdim, daşyna ony podsobnik ýok-da, günde 300 müň manatdan podsobnik ýok diýen eme ussam. Onsoň menem aýtdym, goňşymyň ogly diýdim, gullukdan ýaňy geldi özem, öňem gara iş edip ýören. Şoňa aýt diýdim, işle, işlärmikä diýdim. Sora diýdim welin, 350-den berseň işlejek bolmasa, nanam ýatanym gowy, iýjegem däl, içjegem däl, ýatanym gowydy diýip, şon ýalak inady bar adamlarda. Iş işläsi gelenok, ýaşlaň esasanam köpüsi. Hemmesi däl, ýöne ine meň imенно öz goňşymdan mesal mysal getir. Üstüňden ýagyş geçip dur-a, dogry dälmi? Bir aýjyk işle, üstüňe bir şypyr al, ikinji el bolmasa. Dogrumy? A gyşda gyş gelip dur-a, kösenýäň-ä sen, bilýäň-ä. Gyşa banka ýap. Dogrumy? Ýok, ol näme etjek? 350-den berse, işlejek. Bolmasa azam ýatjak, ýöne işlejek. Ana, inada bak. Bak, ony işlemeseň sen nirden sen et alyp et iýjek sen öýüňde? Hemme türkmeniň halky hemmesi şo adam ýaly däldir-ä. Hemme kim bir bir adamdan premýer alan ýaly däldir-ä. Meniň aýdyşym meniň aýdyşymdaky ýöne işleseň işleseň aç aç bolaňok. Işleseň aç bolaňok, dogry. Ýöne dogry düzgün beslenip bilýäňmi? Diňleýän diňle. Islän zadyňy alyp iýip içip bilýäňmi aňyrda? Eý, ýyldan ýyla täze ýylda sir bilen kolbasa iýýädik, ýyldan ýyla o. Onda-da bahana ýyl başynda. Şonda alynmasa başga wagt almana pulumyz ýokdy. Onda-da karz bolup zat edip zordan alýardyk. Ýyl başynda-da. Bolýa näçe çagaň bar seň brat? Diýerler şo bolýa dogan. Dokuň açdan habary ýok däl. Işläne açlyk ýok. Çesni zat şu. Işleseň iýibem bolýa, içibem bolýa. Hä, halal ýagdaýyny aýdýan men ol başyňy haramy zada urduk däl. Halal ýagdaýda işläňde gitme sen kafede. Içme içmeli zadyňy, çekme çekmeli zadyňy, arassaja boldy öýüňe agşam gel, ujyňy iý, maşgalaň bilen bol ýat, irdenem işiňe git. Obyçny Türkiýede ýapýaň, türkde irden gelýäň işe, agşamam öýüňe gitýäň, sagat ýedide. A bizde aňyrda nähili işlenýär? Aňyrda onýalak edip işlenemzok, sagatma sagat. Hä, oglanlar jaň edýär, balyga gidelim aý dost şu gün diýýär. Seň ýanyňda puluň ýog-a, ýogam bolýyn, oglanlara jaň edip karz pul alyp gitýäň welin alyp gitýäň. Ýa magazyna baryp ýazdyryp, obşi Näçeden zyňyşmaly bolsa zat ýazdyryp alyp gitýäň, ýöne alyp gitýäň, gidýäň şo balyga. Şon ýaly oglanlar bar. Hemmesi diýemok, ýöne bar, halkda ýaltalyk bar. Iş bolsa-da şony işläsi gelenok. Dogry zady dogry aýdyň. Ýa dogry zady dogry aýdýas, ýöne biziň-ä çevremiz şo işä tapyp bilenok şo. Ene janly şaýat Düşündirip bildimmi? Ol ýöne hökümete ýükläp otyr, hökümete ýükläp otyr. Alparslan sesiň gelenok. Seň pikiriňçe onda gowumy şu wagt rejimiň alyp alyp barýan zatlary gowumy sençe? Menem aýdyp otyryn, 100% adam ýok. Biz öz hojalygymyza diýenini etdirip bilemzok. Hökümete diýenini etdirip, hökümeti aýlap oturan adam bolsa uje malades. Şunça edibilýän bolsa-da bize bolýar şo. Bize bolýar. Sebäbi häzir indiki geljek adamam şondan gowy gowy däl. 100%. Häzir siz nä diýýäňiz-ä pylany geçse näme bolar? Hiç hili bolmaz, üýtgeşiklik bolmaz. Oňam garyndaşy bar, o geçenem aç, ondanam aç. Nauşnigiňi çykar ýa-da zatlar et. Indiki geljek wapşe aç bilýäňmi? Onsoň ondan beter iýmeli iýende. Indiki geljek gerekmidi? Öňküsi. Maňa gara dogan jan jan dogan bizlere prezident gerekmidi? Düşündiň? Niýe? Näme üçin? Gerek ýok. Şonuň üçin. Sebäp? Kommentleri okap görsene dogan. Şu taýda 40 adam bolsa şondan näçe seniň aýdanyňy goldaýada. Madem hemme kim Bolýa. dok bolsa şu taýda Seret onda bizem siziň hemmämiz efiriňize dok diýip ýazarlardy da. Üç sany prezident Bolýa, boldy. Ýa-da efir sen bir özüň bir seredip, tarapa-da. efire seredip, Za- adam sana seredip. Ýo, onda Şat siziňkide de oturýarlar, 100 sany, 200 sany adam. Onda olaňkyny kän gollaýan bardy, siziňkide 30 adam, 40 adam bar. Naçt onda. Siz Bizler gollaýan adam ýok bolýadan. O efiriň adamsyna seredip ýa aşakdan ýazana seredip hiç hili baha kesip bolanok adama. Bilýäňmi gollaýar gollanok. Zaten men aktiwistleň zadyna geldim kanalyna. Zaten hemmesi siziň adamlaryňyz. Obyçny oturan raýat däl köpüsi. Sora şularyň özünden sora. Kimiň adamy, siziň adam, biziň adam diýen zat ýok bärde. Biz ýa näme, kafa dengimiz bolan her kes bilen biz biziň adamymyz o. Ýani kafa dengimiz, ýani düşünjämiz bir bolan adam bilen hemmemiz biriz. Sen hariç. Ha. Bot. Şurada näme etdiň? Halky uje alaladyň dänim, e, halkyň içinde iç savaş çykarmak plan. Plan şol. Ýokarda finans etýänler bar-a, şolaň plany şo. Halky halkyň özüne gyrdyryp, hiç kim ýok. Iç savaş çykaryp, onsoň spokojnyjyga baryp hökümete iň soňunda boş ýere girip eýe bolmak. Ol uje bir giden gan dökülmeli ortada. Bir kimler ölmeli günäsiz adamlar. Gan dökülmeli bolsa, seret, gan dökülmeli bolsa belli belli adamyň gany döküler. Jenaýatçy toparlaryň, şolaryň ýallakylarynyň gany döküler, başga hiç kimiň. Sen o zatlara kafana takma. Kafana takma. Proýektler çyzylar. Zatlaryň bar. Sen arkaýyn bol. Ne raýat Bolýar, raýat raýat olarak indi men öz düşünjämi aýdýan-da size. Şeýle şeýle ýagdaý. Hiç hili oň üçin men öz kelläm işläp dur, öz egnimde kelläm bar. Hiç kim kellesi bilen işlemäne men mejbur mejbur däl. Dogry dälmi? Hiç kim kellesi bilen işlemäne mejbur däl ama. Her kimiň öz egninden ýokarda kellesi bar. Bolýar, Dogan. Selam aleyküm. Sen bagyşla. Şu Muhiddin Doğan'a da söz verelim. Buyur Doğan. İyi yayınlar. Sağ ol. Doğan. Buyur. Sağ ol. Ya bu bazı İstanbul'dakilere çıkarıplar ha bu viza miza. Bize az Kıbrıs'da mesela. Türkiye'ye gidecek olsak bize öngem Türkmenistan'dan Kipra gelecek bu kança pul verip şöyle geldik. Wizýatka zat berip geldik. Bizleriň İstanbulda hazır indi doganymyz bar. Tez alta dogulmaly da. Bileti kesdirendim ben 20-sinde İstanbul'a uçmaly. İstanbul'a barjak bu gitjek bolsa ýene aýtdylar ýene 14-nji 14-ünde gitmeli garyndaşlarymyz Türkmenistana gitmelidiler. Gidip bilmediler. Bilesem iziňizlere dönüňler dedi. Iziňizlere döndü. Elçi, Türk elçiliğine barňar dedi. Türk elçiliğine barsak bara bizleri şundaga edip söýüp atardylar bara sizler inanmyşlar bara bördek ýene bu çepekçiler dimler kimler men hiç kimden atnaşenem yok absolutno. Toku bitten Zakir çorta tiplatsa demen. Diňe şoňa gepdi men. Soň bize nime dedi bilesizlermi şu Kıbrıs Kıbrıs'daki Türk elçiliğine bardym. Men realny özüm bardym o Hudaý bar o klýunuş. Ine gejeniň içinde aýdypman. Şu elçilikde oturan ýaşdaka hatyn bara seniň cumhurbaşkanyň agzyna sıçayım dedi bara. Dogry aýtdy. Hudaý bara Tamam, men niye şurada dedi onu? özüm aýdytan bolsam bara erten daňdan yerine turmayın bara. Halkına Muhittin dedi abi- bu kadar eziyet Bolýar. çektiriyor dedi. Şimdi burayı Indi bir minut. Brat, E, Muhiddin men brat, Kara men Doğan. sana indi şony aýdyp bereýin. Berýä indi sözüm bölmesen haýyş. Berýä Türkiye kaçacak olsaňam yani dikkatli kaç. Çünkü 12'sinde meniň tanyşlarym gitdi. Çalışma izni bolan adamy hem daşy deport edip koýarlar. Hatyny elindeki biledi ben ýyrtady. vatandaş Bilesem, bratok ben ben Türkmenistan'a Kıbrıs'ta gidilmem vatandaş de. bana hiç demedi bilmediler. Yok sen ondak Anladın? deme. Kara 72. yıl uje yaşı 50'den öten kadın çalışma senelerdir çalışma izinli işlep yürüyen kadını bile deport edip, ediptiler. Sonra siz neden böyle yapıyorsunuz de biledini yırtıp ben gitmek istemiyorum desem e, bunu sizin cumhurbaşkanınız istedi. E, arabaya bin zorluk kullandırma deyip zorla götürüp uçağa bindiriyorlar. Yani şunu da verdi. Gelecek olsan dikkatli gel yani. Bilemler o bratok karalı E, bol oturan Muhittin- bizler hem şaşırıyor. Bolýar sebäbini aýdyň. Bolýar hemme zady aýtdyňyz. Indi sebäbi başdanam aýdyň. Mukaddime bu zatlaryň sebäbini aýdyp berim sen ýaňy aýt sözüň baş. Diňe siz özüňiz kesip alyp şo taýyny aýdýaňyz. Indi başy näme bolup başladyň? Başyndan aýdyň erkek ýaly. Sen bir min diňle meni diňle. Men Mukaddime sorag berip oturman. Sen Mukaddime başda aýdyp geçdiň ýaňy. Bizler gitmek üçin Kipre geçmek üçin wzýatka berdik diýip. Wot imенно wzýatka beren üçin şu zatlar bileseň. Näme üçin wzýatka berdiň? Men Bizler şura özler gelmek üçin wzýatka berdim. Ýaman öwretdi wzýatka berip. Wzýatka beren üçin şu günler ýaşap İşte şu wagtlar bize službadan gelen wagtlarymyz 2007-nji ýyldy. Men 2007-nji ýylda geldim şöyle. 2007-nji ýylda men 2000 dollardan Wzýatka berip pasport oňardyr, wzýatka berip e, samolýota bilet al, wzýatka berip e, geç. Wzýatka özlerimiz ýaman öwretdi bize. Özlerimiz winowat. Ya. Hazıram indi bilesmi şöyle geldik yine bizler gidibilmedik. Özümün halamın kızı Aynen. İstanbul'da doğum yapmalı. Kendimiz Resmi öğreniştirdik. İstanbul'da doğum yapmalı. Şoň üçin gidecekti. Bizlere nime dedi bilersin? Bir sürü dokument oňarmaly. 7 mi 8 yerden bar. Sabıka kaydına çalmalı bilesin Kuda sen bir vize alacak İstanbul'a gidi gelecek ha. 130 euroya pul tölemeli şoňa bilesler mi? Realini açık açık aydın. 130 euro soradılar o. Kıbrıs'tan Ercan'a İstanbul'a gidecek bir aylık. Bir aylığı yine 130 euro. Ine şuny halk öwretdi. Halk öwretdi şuny. Wzýatka berip, wzýatka berip. Aslynda şu Bizlere Türk öwretdi, pasolstwa bar. Ony hem bileslermi Türk elçiliğine bardy diye Türk elçiliği oňarmady ony. Eti loş o. Onu ayrı bir ajan bar şu viza oňaradyr. Ony her şu yana yönlendirdi şu yandan oňaraslar. Türk elçiliği hem oňarmady uzady. Üçünji adam, üçünji adam şu şu ýerde arada pul almak üçin spesialny şirketler döretdiler. Bilerdiler çünki türkmenler wzýatka bererdi. Lýubom putýan bir zadyny aňsatgina oňartyrmak üçin wzýatka bererdi. Watan üçin buýruň sizi diňläli. Salam. Salam aleýkum hemmäňize. Bir salamlaşaýyn dedim siziň bilen. Aleýkum Salam salam. aleýkum watandaşlar. Muhudin normalnymyka? Ýagşy eke iskandak normal. Paýdot, paýdot. Şu pesdeki, iň pesdeki üçin girdim-de aslynda. Ýaňy Zakiriň efirinde çepek çalyp ýatantyn. Sen bir gürlesene dostum, sen bilen gürleşeli-de ikimiz. Aýdyber dost, meň üçin girdiň. Näme ýaňy bu Zakiriň efirinde podderžat edip, owo, aktiwistleriňki ýalňyş, bular wnutrynny waýna göterjekler, bular Amerikadan pul Hä. alýarlar zat Şu wagt näme dogry dogry diýip otyryn men şu wagt. Men şu wagt dogry diýip otyryn sen doly girip bir diňlediňmi giren Ýok bilmän. men doly Men diýýän diňlämok ama seni seni tanap durun-da o ýüzden zatlam girdim. Bolýa. Sen aýt onda men haýsy tarapdan gürläp otyryn şu wagt. Indi içindäkiler görüp otyr, diňläp otyr häzir. Ýok, işte bäre gelip daýranyň bu tarabyny çalmaya başladyň. Sesiň Ony döwülip sorap gelýär. otyrda. Eşidýäňmi? Ýok, ýalňyşýaň. Men aýny zady gürläp otyryn. Sesiň döwülip gelýär, näme diýýäň? Bolýa, bolýa, men ýalňyşypdyryn o zaman. Ýaňky gürläp oturan zadym aýnysyny gürläp otyryn. Men bärde ýaňy başdan giren bolsaň diňlärdiň gürleşen zatlarymyzy ýöne bärik men öz düşünjämi aýtmana girdim. Şeýle däl, şuny başdan aýdyň, başdan näme üçin şunýalak wiza problema boldy? Näme üçin şunýalak ýok Gel Ol men saňa problema boldy. başdan. Gel Diňe men saňa bolmaýan ýerini başdan. kesip alýarlar-da şu taýda. Bolmaýan ýerini aýtýarlar. Bolýa, gel men saňa bolýan ýerini başdan aýdaýyn-da, aslynda normalde Türkmenistanyň lýuboý bir watandaşy daşa çykyp işlemeli däl. Bilýäňmi sen şony? Şu sistemadan sen dowolnymy? Ýene-de Näme ben. üçin meselem? Dowolnymy sistemadan? Ma Apo. geçiräs ýene bir sözüňizi bölin. Näme üçin diýýäňmi? Bileňmi dünýäde neýtralnyý döwlet 2-3 sanak bar haýsy biriniňki gelip seň ýaly motor sürüp ýör, biziň ýaly bok süpürip ýör. Şu üç, üç döwletiň hangi işçisi çykyp dur-da, e, to ýest e, halky çykyp daşarda kösenip ýör. Sen dünýäde dördünji ýerde Indi seret. gaz neft baýlykda bolup durup, näme halkyň 60 prosenti Aha. daşarda azap görüp ýöre? Ha. Meslikde. Bolýar. Sen şo gaza näme e, çykdaýjy edýäň? Meselem, ine öýüňe ertip berdi hökümet. Towuň ýatagyna Kardeşim, çenli ýakýaň, gaz maňa mal maňa ýatagyna seret. çenli Ma ýakýaň, dogrumy? Bolýar. Hawa, Sen a indi negatiw hawa. ýerlerini aýtdyň-da. Hawa. Indi menem bolýan ýerini aýdaýyn. Hökümet üstüňe çenli getirip berdi. Hawa. Sen Hawa. o gazy ulanaňokmy? Sen o gazdan peýdalanaňokmy? Hökman sen daşary Hawa, ýurda soň özüň satyp, özüň puluny iýmelimi? Onýalak zat Hawa, nirde hawa, bar? men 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 bak Baýanyny aýt kardeşim, bizem men gideli. sana beýle aňladaýyn. Sen näme bu taýda hökmet hökmet diýýäň, bu hökmet bilet halk üçin dälmi? Bir karyş mellek bolsa hökmediňki diýip satyp durlar ýurduň içinde häkimler 5 manat pul edip bilýäňmi? Näme alyşdyňyz abi hökmet hökmet Onsoň? hökmet halk üçin hyzmat etmeli bilýäňmi şony? A bok iýýämi şo seniň Tamam, hyzmat hökmediň edenokmy? bilet al gaz Edenokmy hyzmat? bermän halkyna aýagyň altyndan çykyp duran gaz o obşi şitaýetse o hökmediňki diýen zat ýok düşünýäňmi? Hökmet halk üçin. Bolýan hökümet seň kakaň ejeň pensiýa çyksa ýa inwalidlige çyksa o pullary bir ýerden alyp bermeli-ä hökümet. Eý, A pul meni tapmasa diňle, näme etmeli onsoň? dostum. Näçe Maňa Gaz seret. zat sen ondan satyp kesip iýseň. aýyrýar-a. Maňa seret, Näçe aýlap gazyň seret. Ýyllyk, ýyllyk 300 dollara, ýyllyk 300 dollara bir ýyllap bir gektar kärendeden sen neme zat berýäň-a o döwlede. Pagta, bugdaý. 300 dollar seniň hakkyňmy? Şu ýurt daşyna näçe Ýok. manada satylýar? Ha, şondan kesip alýarlar-a seniň dohodyňdan pensiýa üçin diýip kesip alýarlar-a şondan. Işleseň aýlygyňdan kesip alýarlar. O dohod zady garyşdyrma. Ýaňam aýtdyň dogan, bu zatlaryň başy näme diýip aýtdyň. Seniň aýtjak bolýan sözleriňi öňünden bilýäs biz. Eý, aktiwistler çykdy, ýollar ýapdyrdy, ýene näme, ýene näme diýjeksin. Düşündirmeseňizler, makaraňlar watan üçin eke, janym ekem. Dubaý neçe ýylda Dubaý boldy? Bitte primer aýdyňlar şuňa. Dubaý neçe ýylda Dubaý boldy, bratok? Ýendim. 50 ýylda. Bolman Amerikan kölesi Ne kölesi 50 ýyl, bolsaň bara bratok? sen Dubaý 50 neçe ýylda ýylda däl, Dubaý 5 boldy? ýylda-da bolýan şon ýaly. Ne Amerikasy Ýok, ya? ma karal Dubaý Amerikanyň gölesimi? Amerikan kölesi Ö, bolsaň Dubaý diýen 5 Amerikanyň ýylda-da bolýan. gölesimi? Edil 4 million. Sen Näme onda? çykaryn Hat da gel gel. nirek barsaň Maňa Bratok, seret, men saňa dostum. aýdatman. Ha. Bolýa Muhydin, sen gürle. Be karal maňa kara. Dubaý neçe ýylda Aha. Dubaý boldy? Bitte wopros da saňa. 56 ýyl. Aý näçe ýylda bolsa şon şonça ýylda bolsun. Jan dogan Dubaýy garyşdyrma. Ýene öz ýurdumyzyň gürrüňini Ya edip men oturýas. saňa aýda oturtma maňa Dubaý karal ýa Orsýet. Türkmenistanyň hem husura bakma. Kataryň Kataryň bitte Kataryň bitte bitte adamyny göresem ýurt daşynda işläp ýörýän. Kataryň. Katar gaz doğal gazda neçenji ýerde durar Görýän. dünýä ýerinde? Nerede gördün? Näçinji ýerde durýar? Muhydin Ya ýaňy Katar aýtdym neçenji sana, ýylda da sen neytralny döwletlerde diýip. Be O Katar neçe düşünene sen o özüň bu şabrazonymy ya düşünjeň barmy seniň? Düşünjäm men bar. Meniň janym Öz ýanar. düşünjämi aýdyp Zakir otyryn. bara maňa karal bratok men saňa bir zat aýdyn. Eğer istesen men kulüne Tamam. men özüm Ispartada Süleyman Demirel Üniversitesiniň hukuk fakültesini kutardym 6 ýyl master bilen. Olay ýeri inceleme polisi bilen bitirdim bara. Getir beriňler hemmeňizler hem tarihi hem Tamam. delili hem oturturup yerme yer sokuber hemen. Bak Katar, Avrupa Tamam. nerede oturadı, Türkmenistan nerede oturadı? Türkmenistan Neutralny bir döwlet kara Türkmenistany prosto soratan adam orus. Hemmesi hem aýda diýe. Oruslar bizere dost, dost, dost. Orus kusura bakmaňlar bizeri bara sorup ýep hemme zat hem Aynen. edip ýöreýän şolar. Ağzına sağlık. Sizler bara prosto bugün Ha, akşam Oş doğru Türkmen aýtdyň. Zakir'in saýtyna maňa karal bratok men saňa bir zat aýdyn. Orus Ha. bire bir seniň birinji duşmanyň orus. Türkem Aynen saňa öyle. dost. Düşündiňmi? Seniň puluňy hem al otan orus. Bolýa oňa men inkar Seniň edemok. malyň bilen oýnatanam Ony orus. inkar edemok. men. Seniň gazyňy alyp Türkiýä satyp puluny al oturanam orus. Biraz karaňlara inanmakan Bolýa, cahil ony inkar düşünmeňler edemok. bilesen biraz inanmakan nakan zat neytralny alyňlar. Prosto Türkmenistanam bir zat edip bir yerden hem bakan masaya urmasyny bilmedi. Düşündün mü? Özbekistan kanday edip masaya urady özüninkini. Özbegistanyňky ýaly seň nüfusyň barmy ony ýaly massa urar ýaly. Tamam Ony olabilir 4 brat million, o. 5 million. Yenem kara gor. Ya nüfusuňa aleyküm. seniň var ya ben sana bilet prost efiri bulaşdyrma men sen yanımda olsaň Kara düşündirerdim da. dostum mesela Maňa burada seret yani men sana biraz karanlara biraz açık ne bak Men açık bäri efir okanlara al bulaşdyrmaga düşünersin. giremok. Öz düşünjäňi aýdyp Menen bolýan hiç da. kimi kara mesela bursa da aydın prosto biraz bize millet bora biraz az kara toku Huday bar haz aydotanalar zat bolmadı. Toku 5 yıldan sonra Türkmenistan'ı göresen sen. Kara hazır mesela 1 yıl 2 yıl ben 5 yıldan sonra adam varın var az bizerin gençler oku oturan toku Türkmenistan'da okup yüreyenler tupu yenmesi hem o. Çereden Hemmesi hem çereden. çehre bilen zat Aý bilen edil on ýalam däldir bu. Salam aleyküm. Imin on Kara ýaly. ben sana da aydın. Edil on ýaly däldir bu. E, kara ben sana aydın özümün elimde öldü eme karalı. Ben özüm Türkmenistan'a Tamam. uzada baran vaxtım, yıllık iznime baran vaxtım elimde öldü. Adam elimi liçletme için jurnaldan açıp benim jurnaldan açtı gözümün önünde okap benim elimi liçletti. İşo неправильно bilesem zat etti. Неправильно gips koydu elim eğri bitti. Bilesem ben geldim berdi operasyon ettirip elime zat etti, koydurdum. Platin koydurdum. Ha. Amir. Tabii Hazır yok. ki Neme pakaleninden yok mesela yani. var ki aytmayın. Salam aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Olmayan can, salam aleyküm. Ay, Yani kim Orsiyet Türkmenistan gazyny ýedi diýip oturan kim? Ne şurada Muhittin ayda Ben şu oturan ben. doğru ayda. Benim şuna goşulyan. Sen Yalany barmy sen ya? yüzde yüzde müň hata yüzde müň dogry aýdýaň sen yüzde müň. Конечно, конечно. İşte bu käbir ýalakalar bilýäň bratok bäri gelip ba- bir, bir zatlar düşündirjek bolýar. Onu diýip. Bratok meslere bırzad aydın. Sizler biraz karanlık bize Bolýa halk siz halkyň biraz onda hemmesi cahil. ýalaka bolýamy? Kara Düşünjäň näme? yok yok Ya ben nasıl aslında yalaka şunu deme karal bak, bratok. bile Unakan adam be adam bolmady bu. Ha Kamil. Onda halkyň hemmesi şon Kamil ýaly, sen hemmesi aýt. adam bolmaýarmy? Watanym üçin. Sen bana seret, bilmediğin ayıbı yok. Sen bilip durup bu işi etsen sen adam değilsin, düşündün mü? Bilýän, Bilmedik %100 şu adam straş ýoklugyny menem bilýän, ha? Ýöne haýsy döwlet %100? Şony maňa görket, %100-üne Bana şura, seret şulaý 100%. Türkmenistan %100 go yaşamalı bilýän mi? Çölde çopanın daşy Ha, aklı içinde yaşamalı. dogry. Dünýä ýüzi, Düşündün mü? dünýä ýüzi karışyk bolmaly diňe Türkmenistanam Sen gül ýalyk dünya ýaşamaly. Goý yüzü bile. bilen ne işin var o Türkmen? Senin dünya yüzü bilen ne işin var? Heh, Seni kaçanda dogry. özün Kara, götüp yine açıp duran sen dünya bilen ne işin var? Ya Ha, vatandaş, goňşularyňdan habaryň yine deme. bolmaly dälmi, ha? Bir minut Türkmenistan'ın näçe nüfusu var? Bana şunu ayt birinci. 6 milyon näme şu wagt? 6 kän milyon ola değil. bäş. 6 Kän ola milyon bäş nerede ola. Var bol. E, Sana öwremzok el bilen bir oradan. Ýöne 6 milyony bir resmi şony bilýär. Yok. Çünkü statistika yok. Aytmayalar. Sen Yok, indi statistika Özbekistan Bana yok. seret Ha. dostum. Senin 30 milyona Aha. yakın e, statistikası var, ilatı var. Karana Aha. ap, O dem ap, geçti. bir sıkıp bu bir sıkıp bir bu var dedim. 6 milyon dep aydışına göre Soyuz darganın vakti 6 milyon dep goşup ayttılar. O bir ikinci. Ondan beri 30 yılın içinde näçe oruslar, näçe Kırgız, Kazaklar yurda atarıp atarıp gitti akıllı adam. Biliyor musun? 6 bin değil azı şu, parmaklap sanasan 4 vardır belki 4 ya. Düşündün Dört mü? var Şu, mı? şu Üçem, anda da üçem yoktur o bak yurttasında bar o. bravo, Yok bak yok Bolýa. yanlışsınlar. Var o dörtten ben kök. sana Näme üçin böyle ors Altıdan hem anlatayım. kök o altıdan hem kök. Seret, Ben Ay, sana böyle näme vatanım üçin üçin anlatayım da ors sana Kamil may seretdi? Ors näme üçin seretdi vatanım sana üçin. diýen? Soýuz dagamaka. Näme? Orus seň jübiňdäki puluňa seretdi diňle. Neme dördünji dördünji neme aşakdaky türkmen baýdak. Ha. Seň puluňa Ha. seretdi orus başga hiç zadyňa serenok jübiňdäki puluňa dynýança seretdi soýuz dagaýança-da. Ha. Soýuz dagansoňam başga zadyňa seredenok diňe jübiňdäki puluňa seredýär bir gazyňy alýar nebtiňi alýar eliňdäki puluňy alýar başga zat edenok. Hazy Gözüň bara başyňa orus bizlere ilýär. aýdady bilesem öý seniňki toprak meniňki. Törüni boşalt dese boşaldyp çykyp giderdi Türkmenistan bilesem şony düşüniňler biraz. Orus bara orusyň elinde bizleriň azy pulumyzy orus ýotan sizler aýdyp otyrsylar onda Näme üçin şo wagt, näme üçin şo wagt onda normal adam çykyp men baş men baş boljak şu türkmene diýip aýdyp bilenok. Maňa seret, şony Nyýazow Kim etjek aýdyp boldy. biledi ony? Nyýazowy näme üçin etdiler? Masaýa Tagta urmaly. samolýoda mindirdiler, bilýäňmi? Nyýaz He? Nyýaz Tagta Nyýazow şu Tagta orusdan aýyrjak boldy Tagta bizi. Tagta samolýoda Aýyrdy. mindirdiler daşa ýazdylar ony. Hawa. Nyýaz Şu Nyýaz Nyýazowyň daşa ýazdylar. Hawa, Nyýazowyň özi öz dilinde aýdýar. Baryş Manço 95-nji ýyldam, 93-nji ýylda Türkmenistana baranda YouTube'da wideosyny gör, şonda aýdýar, 70 ýyllap biz orusyň nämesinde bolduk, artyk biz podçinýatsa etjek däl diýen diplomatik akkuratny gülüp gelişdirip aýtdy. E, soňam geldi iň soňunda e, Bizlerdeki gazyna, neftine pul sorap başlady. Tahta samolýoda mindirip Berdişkany koýdular. Bilýäňmi? Aynen öyle. Hmm. Ay, men Sen alyp ýaly bolmaý. adamlar bolsa myş-myşa ynanyp Karaňlara gezip men ýör. sizlere bir zat aýdyn. Lişni özüm özüm real rezinimde başyndan öten zady aýdyn sizlere o men. Özüm studentim 2013-nji ýylda Türkmenistana gitdim. Meniň öýde atam 2011-de ölentim men Türkmenistana gidentim. Bizleriň bizler özümiz tört dogan da ikitämizem Türkiýede okap ýörendik. Soň ikitämizem enem öýe ogry giren dediler. Bizler dogry Türkmenistana gitdik. Meniň enemi öldürjek boluplar öýümize girip. Enem bir özüdi öýde. Biziň öýde magazinem bardy. Öýe giripler ogrular. Polny öýi boşaldy gidipler bara. Toky şu men öýlenmelidim şo wagty. Toky öýüň içinde belli bir miktarda Türkmenistanda banka bol bardany toky adamlar özüniň topladyklaryny banka ýatyrmylardan öýe ýatyradylar. Bizleriň türkmenleriň köne pikiri şu. Çünkü sistema işlemiş. Soň şu men öýlenmelidim. Tapan sandyga salmaly. Soň enem şu bizleriň pu öýlenjek pulumyzy kapitala toplatan özümiz hem şuradan 4-5 kuruş okuwdan daşary kowaran pulumyz bardy. Iberetdik neneme. Soň Türkmenistanda şu bizleriň öýe ogry giredi. Bar aýdadylar işte eşitdiler, bilese informasiýa uzakdan gelmedi. Öýe ogry giredi. Men fewralda öýlenmelidim. Fewralyň dedi soňunda 25-inde öýlenmelidim. Özüm fewralyň 15-inde şu İstanbuldan Türkmenistana uçmalydym. Fewralyň 12-si günü öýe ogry giredi. Öýe ogry giredi, nenem şunda edip uradylar bara. Muhammed, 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 Muhammed. Muhaddin. Orlay. Muhaddin Muhammed deyin. Ha, Muhad, Muhaddin diňle. Esas, eneň ataň şu jan, jan sag dämi? Yok o brat pahan bir öldü. Kara mesela bir zat aýtjakdy hazır o. Soň ýaňky biziň Türkmenistandaki şu öýe ogry giren wagty mamaşkany az kalsyn öldürjek ekenler. Bara kellesine çaýnik bilen urady mamaşka enem özüne geledany şu kellesindeki maskany çykarady. Şu ogryny bara şuna ýüzme ýüz göredi. Düşüniň görne şuna sen men seni görotman uýa meni şu men hatyny şu aýaly görotman tüçanymy görotman mamaşka hem şundaga şu ogryny göredi. Öýde adamlaryň atpiçatkalary bar bilesizlermi o? Milisiýa geledi, ştoý otdel geledi, prokuratura geledi. Atpiçatka hemme zat nenem aýdady ki, men dedi fotorobot beri bilemen dedi, çykaryňlar dedi. Men adamy şunda gördüm dedi. Hemmesi fonogramma o hiç kaýsy tupoý ikinji otdel o men özüm bardym ikinji otdela. Ükem bilgisayar mühendisini bitirdi. Ben hukuk fakultesiniň olay ýeri inceleme polisini bitirdim men İstanbulda. Şo wagtlar men ýuridiski okap ýören wagtym men 6-njy kursy uje gutarmak üzereydim. Bardym adama aýdyp ki ikinji otdeldaki şu sulja ty fotorobot ber otan çykary ber desem bizde öyle bir sistem yok dedi bara. Aýtdym maňa ber kompýuteriňi dedim özüm çykary beremez sana dedim. Ay, senem. Ýöne bar da bu Türkmenistanam ýene daha intäk öser da ýöne. Indi gijiräk Tamam ösjekdir öser da. karal men O her aýtdym ki ýerde-de bar adama dostum berme seň aýtdym diýýän maňa zadyň şu bar-a. kompýuteriňi ber dedim. Men özüm şu programmany ýükläp saňa özüm şony çykaryberemen desem ýok bolanok dedi ýaňky sulju bara. Az şurada familiýasyny adyny hem aýdyp biletdim taňta lişni uzatlar gerekmez. Lişni realny bolan zat 2010 2013 ýylyň 14 fewral güni boldy şu zat. Her ýerde-de bar dostum seň diýen o problemaň. Nirde bar? Her ýerde bar. Lýuboý ýurtda Adam at piçatkaň bar bratok neçen neçenji ýüz ýylda ýaşap ýörsen. Neçenji Ýok, ýüz nirde? ýylda ýaşap ýörsen. Bir minut şu şuňa bir sorak beriň-de dostum. Iminni şo zatlar biziň ýurtda Men bolmaly sana däl. kara men sana Näme bir zat üçin aýdym prosta kara men sana Dubaýda bir şo zat aýdym. Biziň zatlar ýurdumyz ýok. 100 Türkiýede prosent bar. bolmaly ha. Seret Türkmenistan diýen 100% bolmaly Karal ýa-da bratok türkmen. Действительно 100% 100% bolmaly Türkmenistan emas bratok. Men 100% sana bolmaly. Karalyk 100% bolmaly. Näme üçin Kota bolmaly? Robert Gazyň bar, neftiň bar, sen näme üçin bolmaly? Türkmenistan gazyň çykyp dur, neftiň çykyp dur eliňde. Elektrigiň çykyp dur. Hey. Ha, näme üçin 100 Zam. 100% bolmaly? Dubaýdan ösen millet bolmaly Türkmenistan, aý. Ha, Dubaýda bolýa hiç zat Loska bolmaly bilen Türkmenistan. Wilkany, Loska bilen Wilkany ýaňy ýakyn tanadyk ha. O näme türkmen neme diýýäň aý? Ýa sen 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 ýaňy ýakyn tanansyň da. Öňräk tananlara mana gaty görme oýunda olsan. Bu ýakyn Ha, o tanamadyk Öňräk adam. tananlara mana ýöne Prosta janym ýöne ýanan ýol ýeri bara berenok. Ýol prosta berseler nähili bolsun? Türkmenistany bratok Marda diňle, ýekiz oňat men diňle. Ýekiz oňat men diňle. Marda baýty bardy bilýäňmi? Baýty hemmekşä bellidi, bilýäňmi? Ha, Baýty. hawa. Ha. Ha, Dubaýa baryp giden maşyny satyn alýardy. Iň soňunda Baýtyny näme Ha. etdiler? Ýykdylar. Hı. Kim ýykdy? Sebäbi Türkmenistana näme döredi ugrady bilýäňmi Türkmenistana ol? Nirde sistemany güýçlendirjek bolup başlady adam Baýtyny ýykdylar. Hany indi Baýtyň sesi çykýarmy? Çykmaz. Galyp ugraýan adam ýyksalar Bolman, nädip hemme ondan kişiň kellesi Türkmenistan Baýtyňky galmaz? ýaly işlese hemme kişi baý Türkmenistanyň bolar. politikasy şo bratok. Öý, maňa karaly. Türkmenistanyň politikasy şo sen az baýa git. Sen baýa git aýagyň tekini Aha. gazatlar nereye gidenini düşündün kala sen o. Bu politika şo Aýagyň tekini Türkmenistanda ge- gazatmajak Ha, bolsaň indi görürsüler bu öňürti zady. ýo, öňürti öz çukuryňy özüň gazmaly. A näme üçin Doganlar, täze aýa degip bilenoklar? doganlar bir minut. Daway şu Nerede şu görün problem zat? Kaýsy döwletde bar? Täze öňümizdeki aýa problem degýärler ne? Bolýa biziň öz problemamyza geçeli-le dogry aýtýaň gelneje. Ey watanym üçin Kamil sen mi? Ýok, brat, Biraz men biraz Türkmenistan gelişedi. Toku az bara ýene bir 5-6 ýyllardan toku bara şu ýurt daşynda okap ýören özümizin gençler bara şolara biraz ýol açsalar. Biraz adamlaryň kellesi gelişiyor. Tan kim az ýaşyna TikToka girip ne lişne bizerem bizerem şu ýurt daşynda bizerem Türkmenistanda okan bolsak belki bize hem başga bolatdy. Bizler ýurt daşynda okadyk, gördük. Edýär ha. Ýewreý hem gördük, Pakistanly 285 hem dollar gördük, o Angliçan studentlere hem limit gördük. goýdy dogrymy? Muhyiddin bu kara ülke 285 dollar goýdy ha limit o. Näme üçin 1000 2000 3000 dollar goýanlar şo näme o hökman e, hökman e, hökümet rişat Näme etmeli bu. näme üçin ony aýdaýynmy? Biriniň Näme üçin näme ony üçin aýdaýynmy? Näme üçin ony aýt aýdaýynmy? bakalım. Ine men işe Hawa. geldimden, işe geldimden bara On müň adyna dost ýarlam töweregimdäkileriň adyna wiza kart açdyrdım-da aňyrdan 500 dollardan ýatyrtdym ýatyrtdym-da 350 Tamam, dollarkada okey, bärden düşündim, çekdim aýdyp soň oturma. 200 etdi Aýdyp oturma, aýdyp 195 oturma. etdi Men ha ha aýdyp a- oturma, men men dogry zady düşündim seniň aýdaýynmy aýtjak zadyňa. halkyň özi edýär ony halkyň Bak, men özi saňa bir şu zat aýdyp oturma etmelimişin diýen. gözüni Men çykarýar saňa ha gördüňmi Otyr sen indi uje bak. gepletmejek bolýaň men ha Sen a diýende men sen gimoroýyň gördüm. Dur a, men saňa şoň jogabyny berjek. Şo zatda hök Aý ýurduň dostum içinde sen aý dostoýny aýlyk malades la. aýlyk bolsa, pul bolsa adamlar şo işi edýärmi? Birinji Hawa. şony düşündirsene maňa. Hä? Näme üçin Adamlaryň Kiprde bar men a saňa dün söýleýin, dünýäni Çärjewli, berende de Aşgabatly lýuboýsyny tut. dur bir sekund. Diňle. Perebuwat etme. Hı. Çärjewli, Aşgabatly E, studentler bar. Çärjewliler 50 dollaram alyp bilenok, gelip Aşgabatlylar 1000 dollarlap alýarlar. He? Ey, erkek ýaly haçan nirde alýar ony? Bolemez. Bir sorak bereyim. Biz Bole gören ugar. biz Şu Aşgabatlylaryň etýän zadyny bizem etýäs, o ýöne on ýaly Aşgabat, Çärjew on ýaly özümiz alalam aly. Bolýarmy? Özümiz yrkçylygy Maňa özümiz seret, çykarýas. kardeşim, men Hemmämizem görmesem, türkmen. bilmesem aýdan adam däl. Men hemişem sözümiň arkasynda. Aňladyňmy? Bolýa dur indi bir bir, bir minut men Biraz söz beriňler ýollar näme üçin Aşgabatda munuň hem 1000 jogabyny dollar ber. çekip duran bolan. Näme üçin ýapyk? Näme üçin Ýollar Türkmenistanda iki kurs e, dollaryň kursy iki kurs bar. Şularyň jogabyny ber. Bolýa Türkmenistanda hemmesi gymmatmyş. Näme etdiler halk e, aýdýana bir maşyn satsa hemme kişi maşyn satmalydyr diýip düşünýär. Bir mal bakyp Bolýa soýup men satmaly hemme kişi şoňa gidýär. Ha. Bolýa Ya hemmesi hem Indi şu başyndan aýdyp ýoksuzlykdan bereýin. edilýär. Türkmen şu zat ýoksuzlykdan edilýär. Ýoksuzlykdan däl la Düşünse ýo. Ýoksuzlykdan däl. Hyrsdan edilýär. Näme bu pul Doýanok adam köplüginden göz edýär doýanok. halk muny. A näme banka Ya oçurdyp boş. alýar puly. Öz söwda edenok a. Çykarýar O däni berýär. nirde? Baý. Hey bile ne mesliginden edýärmi muny halk? Nämeler diýýän Ýowa sen öý? diýmiş. Halk mesliginden edýärmiş bu zatlary. Halk Hem açlygyndan edýär bu zatlary o. Şo bank diýeňde şu wagty şo bankda dollar dökülip ýatsyn kany halk oçura durýam şo taýda. He? Ýaňy Zakiriň efirinde ekmegiň oçury diýýär, bir aw şapalak diýen bir samsyk girýär-de bilet. Unuň nämäniň kormanyň oçury-da. Koneçno oçur bolýar şo halka bilet dökülip ýatsyn kan her kime dostupny bolsun kan şo adamlar alyp satýarmy uç 5 manat görýärmi şo taýda açyk satyp dursun kan bilet. Berde bar Nämeler mı? diýeňe bilet sen çopan bilet. Çok o çırba sabas var mı Türkiye'de bir zat? Hemme zat ortada hemme zat bol ala bolluk. Hiç kim hiç kanaka Ha yok zaten ne var mı şurada problema? Bize de Onun uğraştı. zat bara, karanlar mesele bu. Ne Zakir bara, Zakir bitte zat nime deyim mesele o. Kamak düşüntün bara o beçe bara cahil bitti Ya o bitti o. he, Men ma- kandak aytacağım bilmem beçe. Men ön yayına girdim ben özüme podrobno düşüntürecek oldum. Meni bara şu vakti internetim hem ölçtü. Bir yaman sövüp itin götüne sokup çıkarıp zındılar bara. Maytım te Zakir sen Muhittin, ipran edip bir hep sen. Senin görüşün başka. Şu Muhittin gün sen hem kara şunu attın vatan için Murat. Sen hem gördün Valla komentara cevap ver otan. sana şonda yazdım ki o уже зомбированный человек. Sen ona hiç sat düşündürüp bilen yok. O все on заложник. Лично bizleri satan adam şu Zakir'de. Yani hiç kazyol şu adam. Salam O aleyküm. bespolezny sen zat düşündürme ona. Şimdi Yok satıp bize bırak yok. Nereye satı varsın o suçumuz varsa çekemiz o devlet yok. Bize hem devlet hukuk ne devlet ne ne zatlığını bize bilemiz o. Afarmıyor ne bu boyunca giden ben dakansa gidişemem kayısı ben sıkıntı yok. şestörka Baba ola. kazyol geldi doğru. Her gepin aydan gepim için coğanı beremen libo yerdem o. O konuda bir problem yok. Prosto o beçe bara dal mı kana kana yani ne işte oturasan natural durak o mal mı bitti bara. Ey şu Adam varam taýda bir yayını açıp a- ağzını açıp kara oturarlar şu an bara. şu taýda bir bambuk ýazypdyr da nirde gördüň meniň adam satanymy? Dalbaýok. Salam aleyküm. Özü maksadyň nebesini goýupdyr. Buyurun hoş geldiniz. Hoş Hoş geldiňiz Usi. bulduk. Hoş bulduk. Sağ ayıpmışsın. Muhittin ben sana o podrobny düşündüremem. Bolma. Bir gün baraman nesip bolsa ýanyňa. Buyurun. Ey yankı adam bakı 100% şişörke ya neler ne adammış. Kur özünikini doğru. Dubai desen Dubai'ni onun dedim, onun onun desen onu. Kur özünikini doğrulap ya taşakçılık edip bir adam. Üniversitettir kur. Çok konuştum gene de. Awa ya o adamlar bespolezny adamlar Yok olar o. Zakir'in Şişörke o oturamam da şişörke. oturamam da. Gep Prostoy Zakir aydaman Prostoy da yine sen ben mektep gnom dimen bara kurtargan gepin ma götüne obrazovание zat yok. Men uşu no degan gapini hamma zatini tushunib o'tiribman. Size xalqni kallasini buzib o'tirsizlar, unda aytib o'tirsizlar, bunda aytib o'tirsizlar. Sen buzib o'tirsan da uyan yotgan odamlarni kallasini buzib qo'rqizib da. Dogry diýen brat. İşte ularım şuna kan da atristal Bo'ladi, znak. yaxshi. Her kimin Sağ özünün olun. beyni, her kimin özünün Yo'q мнение, sizlere. her kimin özünün bu Bara Ma öğün Aydotan saytına girdim de Zakir geple oturan sizler fikir etmeyin. 370'ten 300'ten adam var. Hem benzeri hem adınızlar var. Da bolsa bolana nime bolupdy? Sen bir zat aýtdyňmy men realny kim nere gitse hem aýdamam. Men şu zada ak bolsa men şu zada ak dep aýdamam. Alo, Toku salam bak aleyküm yiğitler. Apa ýagşymysyz? Buyurun ýagşy. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Karan ben sizi takip edemem de izleyeyim göremem de. Yani her zaman bu tartışasılar da sesler. Şimdi yiğitlerimizin, bizlerin yiğitlerin, erkek yiğitlerin e, ortama yanlış konuşadığın yanlış yerleri var. Malades tartışasılar, her kim öz hakkını arıydı. Yani mi hakkı öz değil de milletin hakkını arıydılar. E, ama ortaya konuşurken yani dikkatli konuşsunlar. Yani birbirinin gönlüne demeyin küfürsüz konuşsalar yani siyasat politikaya yani küfürsüz olsa daha temiz oladı. Yani bunun sonu uruş oladı. Başka zaten demez. Doğru. Doğru Doğru mu? aýdasan, Yalan olsa Muratow. yalan diyorlar. Yani yani sen ağzın açandan kemer oyun gördüm diyen gapy bir men aýtsa ýeriň tekinde otursam tapamandanın yani gerekeni yapamam. Yani ben onunki hem uyam özüçe haklı da özü düşüncesiçe haklı. Her kim serbest yani e, neme deyin her kim öz düşüncesini aytmak zorunda. Yani küfürsüz konuşunlar yani uruşa gitmesin ağzı bir olunlar demek istediğim. Yani böyle olursanız hiç kimi toplayamazsınız hiç kim ağzı birliğe gelmedi. Diňe Ma kavga karal bile sen ötedi. eşitorsam User. Alo Eşitokma User. eşitok. Benden. Eşitotma. Sen karal bu yayına girip oturup sen znaş sen şu Zakir'in hem saytına giresene özün hem İstanbul'da bolsan. Yok ben yok ben İstanbul'dayım ama Zakir'in saytına iyi, hiç hem girem yok. Diňe apanı. Karal men kulünoyuz men hem kara çarjon yetme. Mesela öz köçenin gepini aydın da. İstersen Hı. zadam oturamıza. Yok kara mesela köçenin gepini aydın. Kara Zakir gel İstanbul'da şöyle patsan. Kulünoyuz bak gecenin içinde aydotman. Eğer menem İstanbul'da bolan bolsam şu beçe bilen barı bir iki piyala çay içerdim bir restoranda oturup. Hı Toku şu hı. beçe ben kara ben Kipır'da özüm. Şu beçenin oturamandan şöyle oturup aydadı da şu yandan durup şuna gep aydadı. Sizler undak, sizler mundak. Kabutu kiçkine beçenin arka sadece var pürep diye beçiler. Şolara bu Tamam. zat Bak ana, sen Türkmenler zaten Türkmenistanlar doydu ya. Sen doyu Kara gelmedin mi İstanbul'a? Kara yok. Ay, ay, Örelere girmeyelim. Her kimin gelmez Ya sebebi oldu örelere gelmedi. girmemez. Sen ne için Kandan geldin? adyp girmişsen Kara menem özüň bırak yok. Muratow. Ne kara? Yani her kim fikrini söylemekte serbest. Birini Tamam Bratok sorgulamakta mesela ben. Aydotman Karalı benim özümün fikrim var. İstersen politika bilen gepleşemiz, istersen köçek menem xuda men özüm 90 yıl. Bilesem real toku mene bu Mükemmel Zakir'e ben. bilesem za, za Ben, demen de Ha? Öyle ben Zakir 81. kiminle? yıl. Kara, ben sizlere ben sizlere gepleşmenler, fikrinizleri söylemenler demedim. Konuşmanlar demedim. Yani her şeye yani e, yani kavgasız yani küfürsüz zatsız etsenizler her zaman ağzı bir olasınlar. Yani böyle küfür etsenizler yani Zakir'in hem yüzde 200 de tanıdığı var. Vardır belki. Yani her kimin arkasında Karalı bir tesi vardır. Zakir'in bara eğer Karalı Bratok ben sana burada da Zakir'in Zakir'in arkasında 2000 TM normal adam tanışı durmaýar. bola varsın Bratok. Bro, prosto şu Zakir'in sen buraya girdiğine göre 200% şonun yayına gidip aydan geplerini eşli görensen. Men lişni Ben sana özüm şimdi Türkmen kral olarak Türkmen bolandı mı? Braçka. Ben kara ben sana şimdi he? kre- bu yaşa gel 42 yaşımda ben sana benden 10, e, 12 yaş kiçkine beşerin önünde kıyatsam edin. Ben girem yok da bir yaza Kılyat. kaçma diňe apanı takip edemem. Başka hiç kime Yok girinme. Bratok. Karal Ben prosto Zakir'in bana Karal men hiç kaysı bilen işim yok. Men tok özümü Kara menem Türkmen vatandaşı, halk menem. ha, Menem özüm Zakir prosto mesela yabancı mı? düşünmedim. Zakir yabancı mı? Zakirem yabancı ama Zakir prosto bilesem Taşşakçy. kanakan. Gnom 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 ne Şunda et. bilesem mi? Kara ülke, ülke kara şunda et. Küfür etme. Zakir'i atınlar. Konuşavarsa atınlar. Lişini Ben konuşsunlar küfür da. edem yok. Men real bara men ya, ya Svitoyna zadivade edem yok. Ya özünün Dostoyevskisine zadivade edem yok. Prosto real beçiğe aytım öngirna. Tey bratok senin edip yürüyen işin неправильно. Bak sen hem erte birin harcıydılar. Biraz özün gordusunu topla. Harjamaslaram Türkmenistana gitseň sen ýenem harjydylar. Biraz özüň kelläňi toparla desem, maňa bora agzyna gelenlerini aýtdylar. Şu wagt hem internet öçdi, meni çykaryp zyňdylar bora. Men Kim bilesenmi? aýdady abi? Neytralny adam o. Ama Aýdar neytral ey, olabilir. kommentariýalarda aýdar Yani da. öyle, öyle, öyle neutral hareket etse tamam. Aynı zamanda yapabilirsen. Karşılık verebilirsin yani. O Hiç hem serbest proylemez herkese. aýdytan gepi. Bak, bratok, Yok yok ben hiç hem sana proylemez. dostum. Ben senin sana prav Ya pravilni dostum. Muhitdin Onun dur gepini dur onun kana gepini dur kana ben brat. eşidemiyorum. Makara bratok. Yani 42 yaşlı bratova. Sana yüzlen oturtmanda şu yurda be, yurdun içinde bespredel bar. Şonu düzelttirecek niyetin bar mı senin ili yok mu? Şonu aytsana. Bak bizler var ya bizler. Bizler burada kança götümüzü yırtarsa peydası yok. Ben şunu bilemem. Kara kara Anladın mı? bratok ben sana onu soram yok. Sende bar mı yok Sadece mu şoşulan? bu kaçan var da kaçan düzelerdi bilemsen mi? Kaçan. Kaçan düzeledi bilesen mi sen iki bile kaptaldan karab at seni tetmiddanı şu düzelmeli mi Ya koşulşadı yurdun dışında Kara birleşe sen hazır ben içeriye neytralni giderdi. konuşmaya başladın. Kaçan düzelir. Bilet millet. Bak ülke yaşını bilmen eke misin üke misin ama gereğemez. Sunaka biletli milletli konuşmaya gereğemez. Ben kaçanın ben şey. Abi Meni gel konuşsun unutmanın sonra altından gayet de bilet svязки slov sana de işlemez o. Ya Sivas'ta Düşündürebildin Slof mi? arkadaşın arasında olardı. Üke arkadaşın arasında Sen senin benim bilen arkadaşımdan denguşun hem beter arasında sen o benim vatandaşım sen benim gepleşim şuna kadar. O sana tamam da değmedi hazır şoda. şurada şurada Düşündün mü? şurada bilet diyen gep gereğemez. Ya bize Yo, yine ben dile demeye yayını kapat. gelmedik böyle. Düşünsene be Bursa'da. 42 yaşına girip sen böyle Ben her sizlere, adam ben var. sizlere tartışmanlar dedim mi? Tartışmanlar dedim mi? Sen ay koy al da bratok. Sen hay Yo, yaxşı ben doğru yoldasın. Bas. Doğru zat üke karar Git. doğru zat aytsan hike. Men eyemez bittesi doğru zat aytsa koyalı da diyeyim ben. Yani Vatanım üçin doğru diňle. zat yani boş demişler. Kara Ay bitten vatanım üçin bittene bir mun. Neme? bitten bittene Ay boş dost olam. demişsen. Üser. Üser. Diňle. Ben Sen bakram aýdýan şu bakram wagt adım benim tartışma bakram. alýar, dogrymy? Men diňle ýeke Adım zaman, men bakram diňle. benim. He. Nemejan adyny basyran ola. Häzir Türkmenistanda häzir şeý bärde daşary ýurtda diýýäs diýýäs peýdasy ýok. Türkmenistana baramyzda-da edip bilýän bolmasak näme peýdasy bar. Daşary ýurda geldiňiz hemme Türkiýede ýa Belarussiýada Russiýada her kim bir ýerde dogrymy? Hawa. Ýurt daşynda ýurt daşynda gezip ýörüs. Biz bärde edýäs edýäs hemme zadam edýäs. Hawa ýolam açyldy Allaha şükür. Pul tapana gidip bolýa, oçuryňa garaşsaň oňa-da gidip bolýa. Oňa-da şükürler bolsun. Näme zor çagalarymyň ýanynda Diňe gidip oçura bolýa. durmaly bratok hemme ýerde hem. Ýok, oçura durmaly da näme sen näle näle aç ýagdaýda durýaň sen häzir koronawirus diýip häzir wirus diýip çykardylar dogrymy wirus hemme ýurtda çykdy. Näme üçin?